Assalamu alaykum mehriban adamlar. Türkmen futbolunun ýediz muşdoklary. Ahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde gysga wagtyň içinde türkmen spordy, şol sany türkmen spordunyň futbol görnüşi bütün dünýä ýüzüne ýaňsarly. Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň teklibi esasynda Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň gurulmagyna halk köpçüligine ilkinji gelek ýetirilýän futbol bilen atly gepleşigimiziň täze ilkinji sany size ýetirýär. Gepleşigimiziň hormatly mihmany bolsa biziň ählimiz ony hormat goýup syýlap türkmen futboluny legenda hasaplaýar. Gepleşigimiziň ilkinji sanynyň hormatly mihmany bolsa Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň professory, pedagog ilmleriň doktory, Türkmenistanyň hem-de SSR-iň at gadanan tälimçisi, Türkmenistanyň sungatda at gadanan medeniýet işgäri, Ustat Halipamyz, Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň esaslandyrmagynyň ilkinji sebäpkäri, öz döwrüniň häzirki döwrüniň ustady Orhan Muhammed Ataýew Gelliw bilen gepleşigimiziň ilkinji sany ýazyk edip size hödürleýär. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň dowamyna Halipamyz Orhan Muhammed Ataýew Gelliwiň maşgala agdalary bilen has sorsy 70 ýyldan gowrak wagtdan bäri türkmen futbolunyň howasynyň dem alyp türkmen futbolunyň ösmegine özüniň münasip öňjüli goşuldyny goşmak başaran Halipamyzyň geçen ömür ýoly hakynda gadanan üstünlikleri bilen içkin tanışar. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Türkmen sporduny bütün dünýä ýüzüne äşkar eden Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaly gahryman serdarymyza şäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Ýediz arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag ömürleri zok bolsun, rowaz menzilleri dowam bolsun. Hormatly adamlar, hormatly türkmen futbolunyň muşdoklary. Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň gurulmagyna has sorsy futbol bilen atly täze gepleşigimiziň göçme sanyny şu gepleşigiň dowamyna size ýetirmek istedik. Göçme sanyny has sorsy Ustat Halipamyz türkmen futboluny 70 ýyldan gowrak wagt bäri özüniň ömrüni, akbalyny, kärini, hünärini bağlan halipalamyzyň biri. Ol halipaň elinden gaty ustat futbolçular, futbolistler, tälimçiler, eminler, umumyň şu ýurdumyzda Türkmenistan döwletimizde iň bir futbol ýylgyna tanalýan adamlaryň en çemesi halipanyň ak pata bermegine elinden çykan ustat oğlan gyýylary ýetişdiren ägirt halipamyzyň döwletli ojagyny, agdyr ojagyny ine görüşmedi ýaly gepleşigimizi yine bir ýoly söhbetleşik arkaly dowam eder. Gepleşigimiziň söhbetleşigimiziň şu ýerine nesip bolsa halipanyň öz öýüne ine görüşmedi maşgalasy bilen häzir olary suratlar arkaly gowy tanışar. Yeten üstünlikleri, gadanan üstünlikleri, şeýle hem bala çağıjyklarynyň häzirki wagtda haýsykärlerde halal zähmet ýollaryny dowam edýänlikleri dogrusyna halipanyň nesip bolsa öz agdyndan gowy içkin hemmämiz bilelikde mehriban adamlar tanışar. Şoň üçin sany ulgam arkaly futbol bilen aty gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Halipajan ýene ýoly gepleşigimizde hoş gördük diýesimiz gelýär. Gepleşigimiziň başyna da başga ýerde ýa-ni ýazyk edip duran pursatymyzda da siziň arada bir gowy täsirli maglumatlary, gowy pikirleri edýän işleriňizi, bitiren işleriňizi bilen tanışdyk. Ýöne şu döwletli ojagyňyzda mihman bolmana geldik. Gepleşigimiziň şu ýerine de nesip boldy gepleşigimiziň tä başyndan ahyryna çenli siziň türkmen futboluny geçen ömür ýoluňyz hakynda, gadanan üstünlikleriňiz hakynda, yeten belin sepketleriniz, şeýle hem ýetişdiren okuwçylaryňyz, olar hakynda da galy de döwletli ojagyňyzdaky maşgala agdalaryňyz bilen içki nesip bolsa Halipajan bir tanışdyrsaňyz, baş üstüne söz sizden. Gaderli teletemasçılar, eka futbollarla bütün beden sportun jankoýerleri, şuna ýörite maşgalamy öýe mihman bolup gelip bir tanışsak, halkada ýetirjek diýip men dogry maýsam taryhdan başlasam, bu taryhdan. Men 1946-njy ýylyň 5-nji awgustyny Aşgabat raýonynyň Köşe owasynda eneden bolan
Köşüň orta mektebini utardym, 11 klas okap. Näçinji orta mektep Halipa? 6-njy, 8-njy ütgöddi. Ha. Şo mektebi 11 klas otaryp, soň häzirki Bagtumly adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetini ady öň Gorka adyndaky. Maksim Gorka O şo üniversitede Omagal institutlarla şolan fakultetdi, beden terbiýe fakultetini okuw girdim. Şo döwürde iýem ulu futbol isimden, halkara futbol isimden geçiren ýyly Stроитель komanda men 10 ýyl. Şo okuw giren ýylymdan hem Stроитель komandasynda esasy sastawyny oýnap başladym. Indi ben ilki beden terbiýe sport baradayda Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman Arkadağımız, Arkadağlı Kahraman Serdar Prezidentimiz qowluk bilen şu sport, beden terbiýany sporty ähmiýeti edýän kömekleri, mümkinçilikleri, hem sport teşkilatları, hem ýarış gurnamak, orta mekteplerde, ýokary mekteplerde näili sapak beden terbiýe ýaşlamy beden terbiýe saglygyny näili geçitmeli. Uly bize Türkmen halkynyň esasan hem ýaşlamyza ul kömek berdi. Beden terbiýe diýilen bütün dünýede de beden terbiýe sport diýip institutlar hem kan, sport komitetler hem kan. Hemme beden terbiýe we sport. Beden terbiýe bir ýaşlykdan başlaýar. Çağa eneden bolandan iýen beden terbiýe enata bagly. Çağa bolandan soň otur başlaýar, emedek başlaýar, durok bolýar, ýörek bolýar. Şonu enata kakasy ýeti kömek berenne çağa iýen çal beden terbiýe gerýär. Ýuwaş 3 ýaşa çenni öýde öz ejesiniň, maşgalatynyň, enetiniň, atasynyň teretmegi bilen ulalýarlar. Indi beden terbiýäň bir iki bölüme bölünýär. Esasy uly. Umumy bölüm men ýan gaýdandan çağa bolandan ta biziň 80-90 ýaşly ayal bolsun, erkek kişi bolsun çykyp ylgyany, ýörýäni günne olaram bar. Şoňa beden terbiýe diýilýär. Umumy beden terbiýe. Ýörüýte beden terbiýe ol çalasynyk, şeýerlik, çakkanlyk, tiýizlik, çydamlyk şular gerýär. Olan hem sportun hemme görünüşünde de var. Sport bilen beden terbiýe öz saglygyny saklap beren az çağlarda da käsi çeýe bolýar, käsi neme bolýar. Ýöne sportun hemme görünüşünde ýörüýte beden terbiýe täsiri uly. Oň sebäpini aýtsak, sportun her görünüşiniň öz çeýeligi bar, öz tiýizligi bar, öz çydamlygy bar. Hemmesini bizde şumatçyl. Şoň üçin ama ýörüýte beden terbiýe diýilýär. Ýokary derejeli sport bilen türgeniş geçjek bolsa çağalara ýem ýol açylýar. Haýsy bir saýlap alynan soň haýsy sportyň haýsy görnüşden göreşmeýär, sport oýunlarymy çağa şondan tälimçiler, muallimler saýlap alýarlar. Näme ýarajak? Göreşmeýär sport oýunlaryny, mesal futbolamy ýa-ni. Halipa, şu wagt çağa diýäsbir. Her öýde, her döwletli Türkmeniň döwletli ojagyny bezäp oturan gülki sesleri bilen, özüniň mäherjikleri bilen bezeýän Türkmen bala çağalarynyň hakykatdan hem kiçiliginden bildirýär şol. Gelecekde kim bolup işejegi, höwesiniň, zekiniň barlygy çağalykdan bildirýär. Bedeýäniňiz siziň ýangy men aýtjymaly. Şumat biziň döwletimizde watansöýçilik barada kän gurrungy diýär. Şu watansöýçilik diýilen beýleki ulgamlardan hem ýöňde çağalykdan başlaýar. Menne şumat otyr kamyzymdan ki çağdygym bar, baýdak kılja. Şol 6 ýaşynda hem şondan watansöýçiligi ýa. Baýdaky seneti hem medali hem medali nemet. Çağa ýem terbiýelenip başlaýar. Terbiýe gerýär, şol terbiýe. Sportun hemme görünüşünde de şoň haly. Sport diýilen soň onuň ýokary derejeli sporta çykyş edýän çağalar.
Olar ýem hasam vatandaşlygy hem medadi olar nirekde nämetse de öz halkynyň, öz döwletiniň, türkmen halkynyň çeýelinem, istamyllygynam hemmetinem öz saýlap alan görnüşini görkezek bolup jan edip. Mysal üçin ana türkmen göresjilerimiz ýaş oglanlarymyz ana kıyılara çenli dünýä çempionu bolup gelýärler. Şu wagt siz türkmen göresjiler diýdiňiz, türkmen göresjileri olar diňe şolar däli sportyň ähli görnüşi bolaýsyn. Şu wagt ädir bizi Türkmenistan Bedenteri sport barada döwlet komiteti ýokary depkinler bilen öz işini alyp barýar. Ana şonu türkmen türgönlerimiz, pehlwanlarymyz, sportsmenlerimiz daşary döwletler halkara ýaşlaryna gidenlerine, gelenlerine şolary uğratmak dawarasy, karşılamak dawarasyna geçirilýär-de. Şonu oglanlardan biz soraýatsa köplenç sizi näme gorkuzýar? Sizi näme gorkuzýar? Ana şonu oglanlar diýär, ýyzymyza, watanymyza dolananymyza yeňilip gaýtmakdan gorkýasy. Yeňilip gaýtmakdan. Doğru aýdypdyr. Ýani ulu ýaşlara gatnaşyp başlanyna ýem diýär, ýani terbiýe girip başlaýar, özüni görkezek bolýar. Bir ýanky diýjimiz äli göreşdi diýär, boks diýär, agyr atletika diýdi. Ol orça ýedine borçdy, o yekelikde. Beýleki oýunlar bar, hasam sport oýunlary diýilen. Menne bütün ömrüm sport oýunlary kabiratynda zat eşberse. Olar ýem bir adam däli, ne futbol 11 adam. Eýleki görnüşden 5-6 adamdan hemmesi. Şol 11 adamyň biri meydança çykyp oýuna çykanyna asyryň elde ýem komandaň oýuny zady ýem hemme zady bildirip başlaýar, pete düşýär. Şoň üçin sport oýunlaryny görnüşleri hasam kynrak bolýar, ýöne gyzykly bolýar. Men bütün ömrümi hasam futbol bilen geçirdim. Şoň üçin men futboly öwre diýip hiç bilemedim ýok. Ýöne sebebi futbol diýilende çağalar ýem sap başgaça. Beýle görnüşler ýem ol köçede kesek goýup oýnap başlaýarlar soň. Çağalar sport mektebine futbol oýuny ul stadionlarda geçirilýär. Ýarış bizde bir ulrak ýaşlar, dünýäde ýaşlar geçirilen ýurda şoň tomoşçylarym zaten barýar. Biz onu 17-nji ýylda özümiz bärde geçiremizde gördük. Hemme ýurtdan näçe adam gelip hemmesi. Esasan futbol tomoşçylar üçin oýnalýar. Tomoşçy getirip bilse egerde klub, komanda ýa-da bir zborny ol ýem ul zat bolýar. Şoň üçin bärde esasan futbola gatkan biz onu ana ýaşlar geçiremizde de taliplerin arasında üniversitede geçiremizde de beýlek görnüşler ýaly futboldan ýarşy gitip başlasa ýem adam dolup dur. Ýöne şu futbola diýilýär halyp millionlaryň söýgüli oýun diýilýär. Millionlar. Hakykatdan hem ýöne keçilikden hem ýaş bolsun, ýaş kiçik bolsun. Terbiýede girip başlaýarlar hemme de. Tomoşaçyken sport görnüşi. Umuman aýdamyzda men ýanky düşünmäli bir beden terbiýe bilen sport bilen türgönüşip geçip başlayan çağalar ýem terbiýe girýäniň sebebi haçan ýatmaly, haçan turmaly, haçan bir nahar emeli, nähili nahar emeli, haýdy. Şonu ýem olar ýola düşüp başlaýarlar. Terbiýe girip başlaýarlar. Arkadagymyz 2007-nji ýylda sportda beden terbiýe gaýdyp berdi. Arkadagly Serdar prezidentimiz bolan prezident bolan ýagdaýyndan ýem dünýä çempionatyna Katar döwletine araplan gitdi. Şotaýdaky oýunlary görüp geldi. Ondan soň hana biz bilýäs dünýäň FIFA diýilýär asosiasiýasy futboluň prezidenti bize mihmançylygy gelýär. Ne ýangy tarihden ýoşadan başladyk. Men oýnan komandam 10 ýyl Strayitil ady bilen oýnaldy. Ene suratlarda şaýda surat bar. Ýöne şu Strayitil futbol topary komandasy näçinji ýylda açyldy? Klub diýilýär futbolda. Ene siz ortada. Bizde birinji klub Spartak ady bilen 50-nji ýylda oýnap başlaýar. Spartak ady. 1950-nji ýylda.
54-55 ýyla çenli Spartak Lokomotiv aty bilen gidýär. Soň kolhozçy bolýar. Kolhozçy ady. Ondan köpet dağı bolýar. Streitel bir 61-62 ýyl Streitel diýip komanda köpet dağynyň adyň ýerine Streitel komanda açyldy. 4-nji açylypdyrdy Halipa. O 4-nji 5-nji açylyp. Öz başlyk bolýan çak geneli. O wagtlar Sowet Soýuzynyň düzüminde Sowet Soýuzynyň düzüminde. O başga ýerde Sowet Soýuzynyň düzüminde ine şol oglanlar, şu Streitel goýunlar, kan örkezdiler. Tomoşçular bilýänlerini bilmeýänler, emedi diňläp oturan tomoşçulara men aýdyp biljek. Soýuzyň günmeter tarapy, Pribaltika ýurtlar diýip bar, Latwia, Litwa, Estoniýa. Şu taýda ýurt bar. Ondan Kawkazyň 3 ýurdy. Orta Aziýaň 5 ýurdy. Ondan Ukraina, Belarus, ortalyň özi. Bir tarapymyza şol Pribaltika döwletleri, bir tarapymyzdan ortalyň Vladivostok, Khabarovsk, Sibir, şol karada 22-24 komanda bolup Streitel şonna oynadyk. Şoň üçin men özüm oynap başladym. Özüm men ýanky diýişim ýaly 63-nji ýylda başladym, 64-nji ýylda eýem esasy sostaba düşdüm. 2 ýyl hem kapitan, 10 ýyl oynadym. Ýer taşladym. 27 ýaşymda taşlamaly boldy, aýagym agyrly sebäpli taşlamaly boldy. Ro laýyk 10 ýyl oynadym. 10 ýylyň 7 ýyly kapitanlyk nimetinem alyp bardym. Oňam uly täsiri sebäbi men ilki düşemde türkmen oglan ýokdy. Köpse ondan gelen, bärden gelen, bärdäkilerim beýlik milletler. Ondan bir türkmen oglanlar welda türkmen oglanlar çekip başladyk. Ne baratarımız var, Atamurat Mehmedov, Bahir olup gitti. Onu Yakup Urasakhatov deyip var, Aman Hocaverdiyev deyip var. Bunları yoş-yoştan çekip bunlar Streitil'de oynadılar köp. Şololanyň hemmesi Halipa öz işiniň ustatlary. Hemmesi ýolan bu komanda düşmek agyrdy, anlatdy. Klubun özü Streitil klub bütün bizim öz başlyk bolýan çak. İň gowy klub Streitil elek. Şonna oynan oglanlar bir ýerden ýygnan çyksa, özüm köpsem bizim özümüz orsam ýa başga millet bolanda da bizim öz halkymyz, öz döwletimiziň halkydy. Menden köpsi 10 ýaş ully. Hemmesi ýaly. Men ondan ýoş-ýoş ýaş bolup, goýunlar görkezden ýyllanmazam kan hemme birinci ligada oynadık, zat etdik. Halipa diňe Streitil futbol komandasyna klubunyna oynadyňyzmy ýa? Men diňe Streitil. Men aýtdym ýa 62-nji ýylda köpetde kolhozçy Streitil adyny. Ondan men häzir aýdyn, näçe Streitil ady gidýär. Aşgabat Stroy diýip bir edara bardy. Şu Aşgabat Stroy şol ady berdi. Şolar bize kömek edip hemme taraplaýyn. Soň Türkmen Center Stroy diýip guruluş gurda, guruluşçy diýiljek boldy da ýene de Stroy adyny galdyrdylar, Soýuz wagtda ama 62-den ta menem 73-de taşladym. 75-de, 76-da da ýene de Köpetdağa geçti. Streitil aýarlyda Köpetdağa bolup oýnap başlady. Soň Köpetdağa halka şeýdip de öz başlyk goýlajak şoň bilen ot. Streitil şol başdan şoň üçin şo men emme 10 ýylym Streitilden geçdi men. Halipa inni başga ýurtlara indi sonra derýärler çağırlyňmy zat diýip. Sinaga barlaga meni Moskwaň Dinamat çağırdy. Bir Azerbaycan'dan Neftçisi diýip klub bardy, belli klublar. Şolar çağırdy. Özbekiň Paktakor çağırdy. Sinema üçin. Men oňa da gitmedim. Öz ýurdum taşlap gitjek gelip başga sebäplerim bardy. Şoň üçin men gitmedim. Soň işläp başlandy da meni ýa şol bir geçen hepde bizim milli komandamız Sri Lanka bilen oýnap geldi.
Soň işläp başlamda Sri Lanka'da 95-nji ýylda trener edip geldim gitdim. Oňa da gitmedim. Öz watanymda olaýynda. Bir oma goýulan men Türkmen öz watanymdan emet gelýär. Soraglary gatken geçer häzir dowamlykda hersine beýleki futbol komandalar nähili açyly, haçanraq açyly olan bitiren işlerini ýöne şu Straitel futbol kluby komandasy enhe. Sizin 10 ýyl oýnadyňyz. Şu futbol komandada iki sancak häzirem gowurup şowa hakykatdan şol duýdançylyk bilen bolly şonu gaty begenlik buýsonlyk diýip iki sanak bir ýatlamany bir aýtsaňyz Halypa. Nähili bol? Meselem oglanlar bilen araňyzda bolup biler. Başyňyzdan gowunlar geçenler. 66-67-nji ýyl. Hawa. O mahal bütün Soýuz boýunça sport ustatlygyny almak gaty kyndy. Ana goňurum tül gyzylyňanmak şol. Soýuzyň kinişgesi şol. Sport ustatlygy. Şonu oglanlarymyzyň şudur hemmesi ýaşylar, ýaş kiçiler sport ustatlygyny 67 iň bir. O ýyllary 67-nji ýylda. Halypa sport ustatyň hormatly adyň eýesi bolan ýakymly söhbetine aýdyp otur Halypa 67-nji ýylda. Ondan soň Halypa? Ondan soň futbolu men taşlamaly boldum diýdim ýa-ni. Gowatlarym berip men onuň Şamatyk Uniwersitetiň beden terbiýe kadrasy bolup, baka men baryp işle şoňa çağıryp şonu işläp başladym. Beden terbiýe sport instituty onuň 81-nji ýylda şolada geçdi. Öz başdak institut boldy. Şondan beri men hem bütün ömrümi muallimçilik garynda ýokary okuw mektepde hem tälimçi, hem muallimçi, hem komandalar düzüp şo kärlen şumada çenli işläp gelýän häzirim dowam edýän men şol beden terbiýe sport institutyna şol işläp başlamazda ilki bir o görkezden adamız 80-nji ýylda bütün Soýuzyň ýokary okuw mektepleri gatykanda hemme Soýuzyň şumatky döwletler bar. Şumat häzir Soýuzdan aýrylan 14 döwlet ýene de ol Ukrainada atdy dolar bilen 17-18 döwlet bolýar. Şolaň arasynda ýarış geçirilýärdi. Biz şoň final oýunyna düşdük. Ştaýdan. Final oýununda 5-nji ýer bolup alyp geldik. Ukrainanyň bir şäherine oýnadyk 85-nji ýyl. Olam bir talipler, studentler bir emeden dağıtları da. Onun köpetdağ soňky döwürler esasan köpetdağ adylan diýdi. Köpetdağ intak Soýuzdarga 89-90-91-nji ýyllarda birinji liga geçmek üçin ýarışýardyk. Birinji liga düşme, ikinji ligada oýnaýardylar. Şonda men şolara maslahatçy bolup men hem institutda işledim. Şolar bilen gidip kömek edip 91-nji ýyl birinji liganyň biz birinji ikinji ýer düşýärdi. Ikinji ýer alyp biz birinji liga düşdük. Düşdügüm Soýuzdarga öz başlyk ýurt bolduk. Onuň öz çempionatymyz Türkmenistanyň çempionaty öz başlyk geçirilip başlady. Şumada sen geçirilip gelýär, onu bilýäňiz. Halypa inni şu biz bilýäs Türkmen futbolunyň ösmegine de kän uly işleri durmuşa geçirdiňiz. Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň açylmagyna da kän bir tagallalaryňyzy, gollaw himayetlerini, kömeklerini etdiňiz Halypa. Inni häzir Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň açylmagyna söz açar Halypa häzir. Nähil açyldy, näçinji ýyllar kimler tarapyndan? Ýöne biz bilýäs hasam tomoşaçylarymyzam gyzyklanýar Ahal futbol kluby. Men häzir sizin tagallaryňyz açyldy. O arada da aýdyp geçerim. Men açanna futbol taşlap institutda işläp başlamda. Bizim ýurdumyzda bizim etrawyna Aktaş ayak diýip kolhoz bardy. Şoňa meni çağırıp başlygym tomoşaçy futbol gowerýän başlykdy. Türkmenistan'da çempion derejesine da ýetdik. Ýöne şo döwürde bir köpetdağ ikinji ligada oýnaýardy. Bütün Soýuz boýunça başga komanda ýokdy. Şoňa
düşür deyip nemelerine yiyem sonra da düştük kazandık. Sonra da oynap başladık biz. Aktaş ayak yani ondan sonra oturup birinci ikinci ligada oynayacak bol nemet başlamazdan başlık yanap olanlara benim komandamızın Aktaş ayak diye bir hiliydi. Ne hil at takıp borduydu. Ay her kim bir hilnemi. Benim akalla türsümalıydım. Akallanam görkez. Akaladı olsa ne haliyden başlık. Kalvaz başlığı elini tutup bollu deydi. Akal futbol klubu şonna atlandırılıp Şotayda açıldı. Akal. Ýadyňyza düşýär Halipa näsinji ýyllar? Ayolum 88-88 yıllar söyledi. Öz başlıklık kazanılmazdan öňörtü 2 ýyl, 3 ýyl. Öz baş ondan öň. Hawa 2 ýyl ondan öň. Şonna Köpetdağ'ın oynayan zonasyna şol ikinji liga düştük biz kazandık. Şonna da oynap başladık. Birinci oyunumuz ikinci oyunumuz biz Köpetdağ'ı Aktaş ayakta kabul ettik. Oğlanlarımızın kogoyunu görkezip sonra uttular. Şu kalkozun tomasçıları doğalıp geliyat stadyona sol. Stadyonun doğalmak için, bütün stadyon etmek için kalkozçular özleri muhtuna hissat. Özüm çalt bir ayın devamında stadyon şöyle bir tarafında da olan oturuşlatlar. Aylav edip kurdular. Emmekçi gem aldı da onu. Hem 2 yıl özbaşlık bolanca akal şol ligada oynadı. Sonra 1 yıldan nemetti de. Yine bir klub olam, hem özbaşlık bolam son açan klubum futbolu kuvvetip bir neme veren klubum olam Halkara Türkmen Türk Üniversitesi. Men bir sebepleri var, bir neme var. 70-nji ýyldan 2000-nji ýyla çenli işlen institutumdan Halkara Türkmen Türk Üniversitesine bir sebepler bilen gitmeli boldum. Şonna Türkmenistan'ın çempionatyna oynap başlap 1-nji ýyla, 2-nji ýylam çempion bolduk. Ona stadyonda şota dol tomaşy atyn Aşgabatdan kän geldi. Oyunçular yetişdi. Bizim oyuncular biz ondan bundan näler bir oğlanlar yaşlarım kendi ullarım vardı 3-4 tane. Halipa neme hakkında inni gurrun etsek Türkmenistan Futbol Federasyasının isatlanırılmağı. Her yurdun yankı ağdan yurtlarımız var. Sayıdargandan da. 14 devlet 14 nemkan Ukrayna, Belarus ýollarym goşdum. Özbaşlyk bolamyzdan soň 90-njy ýyldan soň 92-nji ýyl FIFA asosiýasiýasy dünýäň nemesi. Tüm dünýä futbol asosiýasiýasy. 5 tane nemesi wekili işgärleri öz samolotlary bilen her ýurda aýlanyp başladylar. Agdalygy almak üçin. Olar gelip aeroportda düşünenden aeroportdan başlaýarlar. Otaýan marýalar, otel, gostinçalarymyz barlar, stadionlar barlar, hemmesini näil ýagdaýda, näil halk nemetine. Şeýdip olaram garşylan men boldum. Maňa somatky Medeniýet we sport ministrligi otaýda Şanýazow diýip ministr işlädi, bizde rektor bolup giden. Şo maňa çağırıp haýyş etdi. Sana diýmesen başga ýok, men ýozam üniversitetde işläp ýördüm ýen prorektor bolup işläp ýördüm. Bir özüm kabul edip zatyp nemesden. Özüm kabul etdim, oglanlar kömek etdi. Özümden mehmanda ýörlüğünden bardy şol nemelere görkezdik. 92-nji ýylyň agyrrağından bizi ýem agdalyga aldylar. Agdalyga bir giren soň ol ýem ulu mesele de ol. Yok, ol dünya çempionatyna gatnaşyp bilen saýlam oýunyna, Aziýa ýurtlarynyň saýlam oýunyna gatnaşyp başlayan, ähli olimpiysk oýunlaryna, saýlam oýunlaryna gatnaşyp bilen, öz başlyk bolup ýen. Ýöret öň saýyz wagty ýalarly öz başlyk. Ol uly, gaty uly. Ene şolary men garşyladym. Baş katibi boldum.
general sekreter diýilýär. Şumat men öz oglum işle. Oglum, ulagym Serdar işle şoýdypdy. Men işledim ta 2007-nji ýyl, 8-nji ýyla çenli. Hem prorektorlyk öğretdim, hem federasiýany öğretdim. 2000-nji ýyla meni Türk Üniversitede gelip bir komanda kömek etdi. Olara gidip olam uğruna boldy. 15 ýyl işledim. 2000-nji ýyldan 15-nji ýyl, 16-njy ýyla çenli men Türkmendirikde işledim. Ondan soň ýene de öz institutumy çağırdılar. Öz institutumuzdan yaşamadım. Öz institutumuzdan. Allah ömrüňizi uzak etsin. Doktor, sağ olsun. O doktor, profesör diýilen ol özüm pedagogdan, başga predmetlerden pedagog. Pedagog diýilen ol bütün orta mektepde de, uly mekteplerde de pedagog ady bilen hemme muallimler pedagog. Olar hem terbiyede tapagam hermedat berýän. Şokär men futboldan soň şokär berdiler. Doktorlygyndan, professorlygyndan aldım. 95-nji ýyl ikisinem. Şo doktorluk, professorluk dogrymda aýtsam, şondan öňem häzirim başga ýeke sportsmenlerle başga astyndan goran sport uğrundan, pedagog uğrundan ýokda pedagogik ýeketer. Bolan ýok. Aslında da şu muallimçilik kär, halipa pedagogический, pedagog kär diýär, muallimçilik kär. Mukaddes kär. Kahraman arkadamydan diýär, şu mübarek çykyşlaryň birine şey diýdi. Dünýäde diýdi, ähli kärler mukaddes hataplanýar. Ýöne şolaryň arasyny iň bir öňdegarjylaryny, naýbaşylaryny agdamaly bolsa şolaryň bire muallimçilik, bire lukmançylyk diýdi. İkisi bir-birini golaýam. Häzir çennem şu iki ulgam lukmançylyk bilen uly muallimçilik, uly sport halkara derejeli. Bir-biri bilen gatynam aýrylmaz baglanşykly, bir-birine hiç. Men bir gowunum ulam açanam bolsa Türkmen futbolum dünýä çempionatynyň final oýunlaryna oýnar diýip bir memem bar. Ali Paştorov beretim öyle. Şu durmuştu, siz öňüňizdäki ýyl tügeleme Allah nesip etse 80 ýaş arka atýaňyz. Nesip bolsa Allah'a. Halipa, şu wagtda çenli bir işi edip ýerine ýetirip, bara begenen ýeriňiz, biram şol işi etmeli elekenim diýip ökünen ýeriňiz boldymy? Sporta, pedagog işine men her bir hereket edenmi ökünen ýerim ýok. Men haýsy bir nemeni öň federasiýada da kömek edýäkem. Ýeke özümdäl neme goýýardym. Onuň şu dogry maslahatlaşýardyk. Köp ýagdaýda da maslahat. Käbir ýagdaýlar men beýtmesek diýenlerden men bolýar nemetmese diýip etmedik zatlar bar. Ýöne esasan şol nemeden. Halipa şu diýilýär, halkyň agdy haltadal boğup saklar ýaly diýilýär. Edil şolar ýaly şu sportdan çörek ýyp başlan wagtlaryňa, zähmet çekip başlan wagtlaryňa, şol käre uğrup başlan wagtlaryňa öz ýakynlygynyň arasynda, maşgalarynyň arasynda siziň ruhdan düşäýmäne sebäp bolan adamlar boldymy? Meselen, sen sportdan ýöremeler, bu sen uğruň däl diýen adamlar boldymy? Düşdüm men. Aýtsaň bir hili demerak da şol 11 klas gutaranda açanna sinag nemeleri ýokary huzaýlaryna ýem men bir ýarşa traýatylyň ýetkinjeginedim de şoňa ýarşa gitmeli boldy. Men gelýänsem men dokumentimi öýdäkiler Lukmançylyk institutuna tapşyrýarlar. Men beden terbiýe diýsem, näme etdiňiz? Men lukmançylyk girjek gelmä, gerek gelmä. Ýüregime duganym men öz nememi dowam etdirjekmi zat. Şeýdip dokument alıp beden terbiýe fakültetine şeýdirip men okuwa başladym ol bir neme. Onuň näme ol menden öň bir öz ben gelli familýaly dogan oglan zaten etken olardan menden ulrak iki tane dogan oglanım vardy. Olaram şu beden terbiýe fakülteti okutaryp
köşte molimçilik edýärdi, birim çağlar sport mektebinde. İşçilara da bir nemet taýyp, ýöne men esasy özüm gyzygyp beden terbiýesine men doktor, professor, kandidat diýdi, ol Moskvada goradym da. Olaram ýüregime dük, men pedagog bolup oturýan öz emelerimi. Men şuma dogrymaýsam bütün döwlet boýunça Türkmen döwletinde hemme velayatlarda öz okuwçylar molimçilik edip berenem, gatken tälimçilik edip berenem kan oýnayanlarym bar. Hemmesi men şoňa gowanyp ýörüm. Näme de bolsa bir azda kan. Öz Mekenje bagym biwe berýär. Öz maşgalama gezek gelen Hudaýa şükür 2 tane ogul bar gyz. Ana ikisem sportmen, biri Serdar, birim ata. İkisine klublarda da, zborlarda da hem yerde oynayan. Matana Serdar'a futbol taşlap 38 yaşında federasyada başka etip polis yapıyor. Kiçi oğlumum 35 yaşında olam arkada futbol klubunyň ýolbaşçylarynyň biri bolup işläp başlady. Neslim ýöretjek oğlanlar var. Netik bol halipa. Allah'ım. Atıklama için öz nesli, hakyky öz nesli Türkmençilikde hatta diýilýär de hakyky öz neslini erkek kişi ýöretip bilýär. Aýal maşgala ýylyň bolýar da. Dogry aýdýar. Halipa dogry aýdýar. Hakyky. Onuň bir haktygym bar. Ana. Oğlan kızjaňy. Şol ne? Ay tuğla. Adı näme halipa? Neslilerdir diýip Emirhan ya. Emirhan. Ne? Emirhan. Halipa iş bolýar. Döýme hedil berýär. Bilen futbola gatnap EM 3 tane medal dal. Ay tuğlama. Näme diýär halipa? 12 ýaşynda atakesi oglu halally. Türkmenler diýär atakesi oglu halal. 12 ýaşynda. Halipa size meň diýär. Sözüňiz ahyrda. Size meň diýär. Serdara da meň diýär. Serdara da size de. Agtyklamam birisi erkek oglan içsem gyýyz. Serdaryň ondan ulusy birinji agtygym ana eýleňdäki o jagaz gyýyz. Ay tuğla. Ol 14 ýaşynda. Bilen tenis, ul tenisten ustatlyga kandidatlyga aldy. Tuğla. Ýöne soň ýok diýip şumal intek okuýdy, okuwma üçjek diýip okap nemet bilen ustatlyga kandidat hakyky oýnan. Tuğla. Ne de kiçi oğlumdan ne 2 tane çık. Ay tuğla. İkisem gimnastika, ikisem ana medal getirip bir Özbekistan'a gidip baydak şota eder nemeden birinci yer alıp ulcası. At ulu. Bilem kiçi o şartıklam ne sport. Mon başka bir sebebim bolmak ahmal men bulan ejelerim men maşgalamam sportsmen. Olum volleybol oyunundan neme sport ustady. Tuğla. At galynan tälimçi häzir. Gaýrat medalyny aldy. Ay tuğla. 40 ýylyň bir 35 ýylyny, 36 ýylyny şumatky 30-njy mikroraýonymyzda tenis boýunça çağlar sport mektebi. Şo 35 ýyl ber şoň müdiri bolup işläp gelýär. Zanyrda bolsun halipa. Mümkin çalım täsir edendir bu çağlar mülemetme. Ýöne sport maşgalaty. Halipa şu käbir ýagdaýlarda şeýle bolýar da, soňda adamlar bolsun, sport adamlary bolsun, dürli ogurlarda işlesinler, giýjiräge galyp zähmet çekmeli bolýar. Şonu öz gatlaryndaky ýany ýollaşyň edil öz ugrundan işleýän bolsa has peýdaly taraplar bolan halipa. On sebebi biraz düşünün, ýa beden terbiýe çağlar enesinden bolandan beden terbiýe başlaýdy ýa-ni. Otur. Şonu iýem bu maşgala buňaly öz ugrundan nemeden iýem düşünýär. Haçan ýatyrmaly, haçan turmaly iýem biraz işleňli. Nähili iýmit bermeli, nähili vitamin bermeli. O tarapynda bu şo tarapy hasam neme bolýar. Hem on mir adamyň men bar. Bir 2 tane gelinim bolmasa galan hemmesi ana 2 tane gelinim bar. Gelinim diýen çağlan. Maşgalasy. Şo ondan galan 10 mirin
hakikaten masalam 11 adamla futbolunu klub yani. Son 9 sportsmen, dereceli sportsmenler. Doğru. Olarım salon mamaları yani bilyeler ne etmeli. Satarım. Neme diýilýär Halipam? Şuat şolaram men saklandır. Şeýdayda da. Hawa. Janyňa sag bolsun Halipam. Şu çağa diýe maşgalada, bar Halipam maşgalada çağa diýeniňi aýdanyň edeni ok. Sen edýän hereketiň aýtalaýa diýe. Köplen şeýdayda şöyle. Şo näme diýerler. Halipa sizin Türkmen futbolunu bitiren işleňiz, gazanan üstünlükleňiz, çeken halal zähmetiňizi halkymyza görkezmek, açyp görkezmek. Sizi şu gepleşiň üstü bilen ýatlajaklaram, ýanyňyza geljeklerim gatykänler Halipa häzir. Bar. Görürler, tomaşa ederler, tesirlerde berlerler. Bar. Inni gelecek ýaşlardan aýtasanam sport mektebi, bir sport bilen türeňleşen çağalar haýsy bolsa hemme edýän işi hereketi zady ahry netijesini ýarışda görkezmeli, oýunyna görkezmeli. Şoň üçin bizde bir köprak oýun etip başlasalar çağalamdan aradan turnir geçirilse zady dilden federasiýada gaýdyklar. Şo soraglary goýup berler. Bir gatnap başlasak netijesini görkezmeliler. Otelimçi nähili işle şoň netijesi näme derýäli oýunlarda görkezilmese başga ýerde o netije näme der. Ol futbola da ul näme bolýar. Götergi. Futbol şonna ýokman, o vilayetde gelip oýnanalan soň çağaçyklary ýem köpelip başlar hasam. Oýnajak bolup. Şu bir men göwnümde bar. Ezip bol Halipa. Neme var? Halipa siz bilýänsiňizden, tanaýansyňızdan biz oňa da hormat goýat. Halipa diýär, spor jurnalisti Hojaýard Appaýew diýip bir adam bar. Şol Hojaýard Appaýew diýdi, futbol barada. Enem diýdi, futbola tomaşa edýän jan koýarlar bar diýdi. Hawa diýse, ana şolar diýdi, meýdança oýunyň düzüminde meýdançadaky 12-nji oýunçy şolar diýdi. Şolar bolmasa oglanlar oýnar diýdi. Doğru diýdi. Men näme gepiniň başynda aýtdym ha. Sportyň içinde futbol bilen oýun sportyň görnüşi. Bir tomaşçylar üçin. On bir ýaşaryp oturmalar, ama iýe ony telewizorda görkezip durlar. Doğru diýär. Sport teleýär. Öňkü döwür taýýyz wagty. Hasam özüm Sraitil oýnýaka, köpetde köýne stadion 10.000 adam. Şoňa şomal. Hemişe dop dolu. Dolup gelýärdi. Endi biziň häzir ýaşlarymyzyň, oglanlarymyzyň şolary getirmek. Stadiona, tomaşçylary. Olam netip bolsa bolar diýip nämet berdi. Futboluň şoň haly nemesi var. Tomaşaçylar üçin birinji nemesi. Ondan kanaşyny watanyň üçin hem görkezmeli bolýan. Watandaşlygyňa hemme adam görkezmeli bolýan. Doğru diýär Halipa. Sportsmen halky men ýene de gaýtalýan. Watandaşlygy beýleki ulgamlardan gaty neme. Sportsmen halky watandaşlygini iýem kiçiliginden başlap bilýärler. Näil watan bil hawa. Şolam näsip bolsa ne köp görnüşlerden görkezip başlady. Göre şuurlanmy zaten. Näsip bolsa sport oýunlary çoňçyny futbolum bolar diýip men umidim bar. Näsip bol Halipa. Anamyň ýerine boluşdy. Halipa. Häzirki wagtda öňümizde goýulan halkara ýarşylaryna da, dünýä ýarşylaryna da näsip bolsa türkmen futbolçy oglanlarymyz, derwedawan oglanlarymyz, umumyň ýurdumyzyň adyna, milli ýygnasyna çykyş edýän, türgenleşýän, taýýarlyk görýän oglanlarymyzyň hemmesine üstünlük arzu edýär. Janlar sag bolsun, işler rawat bolsun. Mehran tomaşaçylar, gaderli türkmen futbolunyň edip muşdoklary. Ine görüşimiz ýaly gepleşigimizde bir gowy söhbetli görnüşler boldy, gadakly ýakymly ýatlamalar boldy Halipa. Halipamyzyň döwlet ojagyna
maşgalasy bilen, çağıjyklary bilen, olaň üstünlükleri bilen, olar häzir haýsykärlerde dähme çeken, olar bilen gowy tanışdyk içgen. Halipaň umuman bir 9-10 ýaşlarynda futbol bilen sport görnüşine gadam basyp häzirki wagta çenli nähili işler bitiren bolsa barma-bir Halipaň şol üstünlükleri bilen tanışdyk mähriman tomaşaçylar. Onu näme gepleşigimiziň dowamynda nesip bolsa Halipanyň bir gowy ýakyn öz ýüregine ýakyn bolan muşdoklary bar. Häzir olaryň bir Halipa barda berjek gyzykly täsirli gurrunlaryny, ýakymly, söhbetli görnüşlerini gepleşigimiziň dowamyna size ýetirer mähribanlar. Ýöne söhbetimiziň ahyrynda Oraz Saýç Halipamyza uzak ömür dileýär. Halipa janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Başgalaryň arasynda, ýyl günümiziň arasynda umuman şu futbol äliminde Allah'ım ömrüňiz uzak etsin, janyňyz sag bolsun. Ýene kän ýyllar şu türkmen futbolundan dem alýan oglanlary halipalyk edip, şolary ýol ýörelgi bolup, nusgalyk mektep bolup, gowy maslahatlaryňyz berip halipalyk etmeňizden dilek edýär Halipa. Ähli üstünlüklerimiziň başyna, sakasyna duran Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslagatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyda şeýle hem peder kesini, peder ýoluny münasip dowam edýän Arkadagy Gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Goý Gahrman Arkadagymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömür ýaşlary uzun bolsun. Elmydama şu türkmen sportyny umuman ähli ulgamlarda türkmen döwletimizi gülledi we sürmekde durmuşa geçirýän asyrly işleriniň elmydama romany menzillerde rowaj almak tüýsüramyzdan arzu edýär. Elmydama bede wady bilen ýaty ertirlere özleriniň buýsonçylyk adamlary batly basýan türkmen halkymyzda da milli buýsonçymyz hasaplanan ýaşyl tuğumuz dünýäniň 4 künjünde hemişe ýeňiş bilen parlap durmagyny arzu edýär. Gahrman Arkadagymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyň saýasynda asuda ýurdumyzda bir işi özümize maksat edinip bu işimiz bolsa Türkmenistan Futbol Federasiýasy tarapyndan gurnulyp halk köpçüligine, ýani size hödürlenýän futbol bilen atly getleşigimiziň ilkinji sanyny has sorsy Türkmen futbolunyň Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň esaslandyrylmagynyň ilkinji sebäpkäri has sorsy Ustad Halipa 70 ýyldan gowrak wagtdan bäri Türkmen futbolunyň howasyndan dem alyp ençeme şägirdleri ýetişdiren Türkmen futboluna beýik işler durmuşa geçiren Ustad Halipalarymyzyň biri Oraz Muhammed Ataýyç Gelliýew hakynda gyzykly söhbetli urunlary, ýakymly ýatlamalary has sorsynda gepleşigimiziň şu ýerinden Halipamyzyň egine berip işlän kärdeşleriniň, işleşleriniň mähriban öz ýüregine ýakyn görýän insanlaryň özlerine galan ýakymly ýatlamalaryny, gyzykly söhbetli urunlaryny gysgarak bolsa size ýetirmekligi makul bilik. Gepleşigimizde daşlaşmaň biziň bilen galan. Söhbetimiziň başynda bolsa, biz uly hormat bilen Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň professory, pedagog gylymlarynyň doktory, Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň esaslandyrmagynyň ilkinji sebäpkär Ustad Halipamyz Oraz Muhammed Ataýyç Gelliýewiň biz uly hormat bilen ilki bilen özüne söz geçirýäs. Halipa baş üstüne. Assalamu alaikum kardeşler, okuwçylar. Birinciden men syýlap gelenim üçin hemmeňe de köp sag bolsun aýdýar. Ondan men düýün künemeden soň durup biljekkäl hemmemiziň adamyzynyň bir gerek zatdy rowşan düýünki ýeňsiz bilen gutlaýas. Hawa. Tak bolsun. Soň bilen Nödüm arada aýdamda men 1946-njy ýylyň awgustyň 5-sini Aşgabat etrawynyň Köşewasynda eneden boldum. Köşewasyndaky 6-njy orta mektepde men 11 klas okudum. 64-nji ýyl men Şama halky Gorky adyndaky häzirki Maltumlar adyndaky universitetimiziň beden terbiýe kaderine okuw berdim. 68-nji ýylda şonu üstünlükli tamamladım. Futbol sport bilen ben başlan döwrüm çağalar ýalymy 7 ýaşymdan 8 ýaşymdan köçede Şama çağalar sport mektebiniň haýsy görnüşem bolsa gatnap edip şeýtirip
8-10 yaşıma çenne 10 yaşımdan sonra futbola atmak başladık şehirdeki Köpekdağ stadionundaki sport klubumuzun çağlar yetkinlikler mektebinde türgünleşmeye başladım. 1963 yıl 17 yaşımda ben Şama halkı Streitel futbol klubu vardı. Köpüğümüz biliyorsunuz. Son esas sastavında oynamaya başladım. Layık 10 yıl oynadım ben. 27 yaşımda taşlamalı oldum. Onun sebebi ben ayağıma şikayet ettiğimden sonra oynatmadı. 10 yıl layık Streitel futbol klubunu oynadım. Hem de oğlukluğumuz hem de Streitel futbol klubuyla geçti. Açan Streitel futbol klubunu ben futbol taşlam son Şama halkı beden terbiye kadra yollaşılık eden dekanımız Orhan Mehmedovich beni işe gel deyip sol işe beden terbiye kadrasına işe çağırıp sportun oyun örleşler kadrasına da muallim edip aldı. Şondan beri men Şama halçenne pedagog işinde 52 yıllar işlek geliyorum. 38-37 yılı öz Şumat oturan institutumuzda on meşgulem Halkara Türkmen Türk Üniversitesi'nde ben işledim biliyorum. Umumi iş stajım ben 63 yıl. Nesip olsa 2 yılın Ağustos'una ayağısında olsak 80 yaşayan. Onun işlep görken ben demek için demeden ben bir demediğin zaten ben hem praktik kadar praktik zaniyatlarım ben geçer. Şu yağdaydı da ortamı geçiriyen ben kardeşlerim görüyenler umum tapak bolsun olaram geçiriyen. Beni ilmi işe çeken onlar Moskva şehrine PPK Pavuşay'na gidildi. Sumatkı bayram verdiği için bizimkiler bilen geçişiyeli biz 5 yıldan Moskva, Leningrad ya Sibir'in bir institutuna Lokman gidiyorduk. Ondan sonra bir yıl ben Moskva'nın Sentral İnstitutu'na kapağım geçirttiler. Hem de Godik deyip olumlu taraftan güçlü adam sol institutta muallim olup işleyen gelip sen oynanılan bilen kapak geçirsin gördük. Olmuş yazıyan mı? Yazamok dedi. Sol olmuş ben başladan Godik yollaşım olup. Sonra ben kandidat işim başlayıp 88. yıl ben kandidatlık işi Moskva'da korudım. Ondan sonra Godik doktorskinemden inni devam ettirip bilen. Men diýenmesen häzir temany goýaly. Doktorska başlady. Doktorskin başlatdy. Ondan başladyk soň öz başladyk bolduk. Öz başladyk bolan soň men bärde 95-nji ýyl ýanwar aýynda doktorluk dissertasiýasyny koradym. Bizde ýene de bayramçylyk bar. Bir tarap bayramy 30 ýyl. Men şu ilmi işlem soňra laýyk gabat gelip 30 ýyl bir taraplyk gary ilmi işlem soňra laýyk gelýär. Men ýanwaryň 95-nji ýylyň ýanwarynda doktor işini koradym. 95-nji dekabr aýynda da maňa professor derejesini adyny berdiler. Şondan bäri 30 ýyl bäri. Bundan başga ilmi iş barada aýtsam men Türkmenistan Ilimler Akademiyasynda biz Soýuzda degişlik gam sonra agdasy bolup işe başladyk. Ne ýanymda men Ali Gurbany çatyr. Çykýymy 40 ýyl olay. Çoň agdasy. Öz başlak bolalymyz bäri mine 34-35 ýyl hakyky Türkmenistan ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň agdasy bolup işläp ýördi. Ne kıyıskaça olum taraf men eyleki praktiski inni tarafım var da olumdan başka praktika işlem onunla men hemen tapak geçtim hemen bir näçe futbolny klub açtırdım ben Türkmenistan'ımızda 88-89-90 ýyllar Aktaş ayak diýip bizim öýünde kolhoz bardy şoňa başlygy futbol balesiydi. Şo çağırıp meni sen öz işinde
beden terbiye kavdıranda işler veriyor, ne gelip bize kömek futbollan zaten ne şolarda işlep ondan ne edecek? Neyse yukarı komanda, yukarı dereceli komanda ama kuğumuz orada son çoğu dedi. Şeydir, şomal bir köpet takluğumuz oynadı. Sayudun ikinci ligası, birinci ligası sonra. Şu Aktaş ayak kalkmadılar. Bir yıldan sonra biz görkedik. Sayudun soyarsına köpet dağın oynayan zonasına kalkos atayda oynamaya başladı. Oynadım. Birinci men klubum son. Ondan Türk. Ona bileğine ben kimin nesin dilenmeri. Demettim Türk'te de on mesele istedim. On meselenin baranda men yürüyte çağırdılar. Praktik Türk'ün rektörü de bir de futbol gerek. Futbol kaldırıp verden kıyırlar. Öyle deyip uğruna oldu. Birinci liganı oynap Uyş liga çıktık. Ondan oturup gürleşmeli var. Bir de birinci, ikinci yer diyseniz biz hastamız olan kıyın var deyip. Oturup gürleştiler de oynap başladık. Birinci yıl şampiyon olduk. Türk komanda bizim yurdumuzda birinci yıl iyiyem. Yaşını 2005. yıl. 2 yıl padariyat şampiyon olduk. Bilirsiniz hali so devir beden terbiye orta mekteplerde, yukarı mekteplerde yapaktı. Beden terbiyeni, bizim formatlı kahraman arkadağımız 2007. yıl prezident bolandan bize sportu, beden terbiyeni qaytarıp verdi. Sapaklar orta mektepte, yukarı mektepte, çağlar sport mektebini hakiki arkadağımızın çok iyisi. Bize prezident bolan nemesinden son bize verdi. Olan bir ulu zat. Şolong miyvesi nesil var beden terbiyede yoktu. Kandır sport klub, çağlar sport mektebi işten yoktu. Son miyvesi şu dövrlerde kıyınlık bulan veriliydi. Hazır şu miyveler hem sportun görünüşünden görünüp dur bilsiniz yani. Esasen amana biz görüş uğrundan zaten ağır atletikadan hem şumal iyiliğine geçirilip dur. Dünya şampiyonatı ne dasına yanıca gidip gelirler. Oğlanlar, yaş oğlanlar. Şumatkı arkadağlı kahraman hormatlı prezidentimizin ne Yasir vatanın dayandı deyip soları önleyen spor dolgumuna da men önleyen deyip sol hemisi şu kitaplan aytti. Yasir'ımızın arasında bizimkiler hemmemiz sizin sporda uğrunu işleyen karate, samba, ondan hem şampiyon olan oğlanlar var. Şeylen bağlar. Sonra yine yanı bir heptelikte de solar. Şampiyon olup gelirler ki oğlanlar. Hem 3 kızıl medal, neyse gümüş 20 medalla alıp gelirler. Bir ulu zat. Şol arkadağımızın 7. yılda beden terbiye bilen hemen berenin meyveleri nesumat çıkıp başladı. Görkezip başladılar. Nesip olsa beyleki sportun beyleki görünüşlerim. Özüm şondan sonra bir yıl ayda otursan bir yıl ulu yaşları geçirmeyenimi öğrendik. Yine hormatlı arkadağımız Olimpiyski kurup verdi. Stadyonumuz sonra 17. yıl yarış geçirildi. Onun üstünlüklü geçirildi. Biz ondan sonra yarış geçirmeyenimi öğrendik. Ondan sonra bir neçe erkeğilik görünüşten şampiyonat, dünya şampiyonatı geçirildi. Sport komitetimizde işleyen bizde dekan olup giden Şöhret. Son yol başçılığına Türkmen görüşü dünya şampiyonatına çıkış etmeye kadar şeyler var. Dünya şampiyonatında, yani dünya şampiyonatında da çıkış edip birinci yer. Beyleki yurtlarım köpüsü Türkmen görüşünü görüşüp dünya şampiyonatına katlaşıp başladı. Bu zatlar ulu zatlar. Şu kitap var elimde Yasir vatanın dayancı deyip hem ulğumdan şolar bilen birlikte sporta da yankı değişmeyeli. Beden terbiyede yaşlara size dayanyan deyip arkadağlı kahraman prezidentimiz hemişe ödem aytıp geliyor kitabında da şu yazılgı.
özbaşdak diýmeklik, özbaşdak iýen bizim öz vatandaşlygymyzy görkezýär, sportmenlerimiz terbiýe berýär dogondan. Baýdagymyzy galdyrjak bolup, baýdagymyzyň aslynda senäni diňläp bir uly zat üçin ol ýaş türgenlerimiz, geljekki türgenlerimiz sportyň hemme görnüşinden ýaly özüni görkezip başlar. Özbaşdak öz ýurdun, öz baýdagyň aslynda özüni görkezmek ol sapsam. Biz dogrymy aýtsak özüm mine mysal alaýyn. Özüm oýnamda hemme adamda da saýýud wagtynda, saýýuda degişil hemme de. Saýýud wagtynda sportyň köp görnüşinden hemme näçe tane döwlet açylyş ondan 14, 15 tane özbaşdak boldy. Şolaň hemme saýýuda ondan bundan ýygnap bu milli komandada hemme görüşden çykyş edýärler. Oňa düşmek gaty kyn mesele değil. Çoňa düşübem çempion, dünýä çempion bolan bizim oglanymyz bar, Altymurat. Bilýäňiz onu. Altymurat şu bir ýyl çempion bolandan bir aýdan olimpisk oýuna gitmeli. Olimpiýa çempionam bolar diýip pikir edildi. Emma Saýýuzda tälimçiler başga bir näme edip öz oglanlaryny muňa Altymurat'ın yerine gittiler. Altymurat sondan soň biz saklap bilmedik. Dogrymy daýaly. İşe dallyk berek eden terwer demezne. Soň al ýagdaýlar meni mysal aýdaýan ol. Bu mahal ýa-da biz özbaşdak bolýan we ýa-da diýişmeli. Türkmen baýdagyny galdyrjak bolup, soň senesinde demetsek bolup, ýa-da başgaça watandaşlygymyzy görkezýär. Ini gepleşigimiň şu ýerinde söhbetimizi nähran watandaşlar, gaderli türkmen futbolunyň muşdoklary, Döwlet Mehmet Aladadyň naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň professory, pedagog ilimläriniň doktory, Usat halipalarymyzyň biri öz käýäriniň, öz işiniň ustady Algurwanow ulu hormat bilen biz söz geçiresimiz gelýär. Algurwanow ilkelene sizi hoş gördük. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutymyzy ine Gahrman arkadagynda 2020-nji ýylda ine şu ýere edil mübarek şag adam düşüp açılıp bolmagy ýörekçe gönnen ony türkmen türgenlerimizde niýetlenen okuw binamyz ine gapdalymyzda sport toplumymyz bar, ýaşaýyş üçin niýetlenen, umuman şu bir fakultede niýetlenen ähli şertler göz öňüne tutulan sportyň olimpiýa oyunçy fakultetimizin edara binasynyň, okuw binasynyň ine owadan saklasyna ýakymly söhbetler bilen gepleşigi ýazga geçirip otyr. Indi ul hormat bilen size söz geçirýäs. Halipamyz Orhan Muhammed Ataýew gelip hakynda öz pikiriňizi aýtsaňyz. Salam hormatly kardeşler. Salam hormatly adamlar. Ana şu gün biz ýöreti sport barada gürleşmek üçin şeýrek ýollanýardyk. Hormatly arkadaşymyz her çykysynda diýe şu sporty, beden terbiýesini galdyrmak üçin oňa şert öğretmeli. Häzir görsek ýurdumyzyň ähli künjeginde stadionlar bar. Ýurdumyzyň ähli etraplarynda da stadionlar bar. Ana şol stadionlar ýa-ni orada taşyňa düşýärli çağlar üçin sport bilen meşgullanmagy şert döredýär. Sebebi bizim çağlar ýa-ni orada taşýardy, ýa-ni ýakynda dünýä çempionatynda, Aziýa çempionatynda hem ýaşlar bayrakly ýerlere eýe boldy. Türkmeniň baýdagyny al pasyrdadyp ýokaryk galdyrdylar. Ben biz guwanyas, begenýas şoňa. Orada taýyş barada aýdylanda aýda oturmalyda, ýani kän aýtmaly oňa. Orada taýyş ılym bawasyny aýdanda bir näçe alymlary ýetişdirdi. Ana aka ýokary geňeşiň agdasy bile çykyş edip ýörüşýärdi, dissertasiýalary aponent bolup ýörüş. Şonda men hemişe begenýän, guwanýan şu sport urunda işleyen moğollar ılım bilen meşgullanýarlar. Hormatly arkadaşymyzyň bizim öňümizde goýan meselesi diňe sport elde şoň bilen bilelikde ılmy hem alyp barmaly diýip her çykysynda belläp geçýär. Sebebi hemme zat ılmy taýdan bolmaly. Ilmy taýdan berkitmeli, ılmy taýdan şonu düşündürmeli. Şol noktaý nazardan sport institutunda bir näçe alymlar ýetişdi.
bir näçe aspirantlar şu dissertasiýalary taýyn ne gormana taýyn bolup dur. Şol nukta nazardan biz begeniyat, guwaniyat şu sport institutynyň beýleki diňe de sport ýa-da ylmy taýdan hem uly üstünliklere gazanýandy. Orada taýş diňe ylym bagatda däldi, sport bagatda da ýaňam belläp geçdi. Türkmen Türk Üniversitetinde biz hemişe guwanýardyk. Türkmen Türk talipler birinji yer alýadylar ýurdumyz boýunça, futbol boýunça. Bu bolsa orada taýşyň alyp barýan işleriniň netijesi bolup durýar. Ine şeýlerde şu otam hem sport futbol boýunça diňe biziň ýurdumyzda däldi, biziň futbolistler daşa ýurtlarda da Aziýa oýunlarynda da üstünlük gazanyp durdular. Olam bizi begendirýär. Şu nukta nazardan orada taýşyň alyp barýan işleri ören uly, ýa-ni ödem aýtdy, amaly taýdan hem berdi, taliplere yardım berýär. Onan başgadam terbiýeçilik baradadam, ylmy taýdan hem aspirantlara, doktorantlara maslahat berýär. Galybersedem ýurdumyzy şular ýaly güllep ösdürmekde hormatly arkadaşymyz hemişe ýaşlary üns berýär. Yani gelecekte biziň ýaşlarymyz men pikirimçe uly üstünliklere eýe bolar sportyň dürli görnüşleri boýunça. Hormatly arkadaşymyzyň şular ýaly alyp barýan işlerine köp sag bolsun aýdýas. Jany sag bolsun, başy dik bolsun. Orada taýşam hem size de can sağlık arzu edýäs. Gelecekte ılımda, bilimde hem terbiyede uly üstünlikler kazanmaňyzy arzu edýän. Sözümün ahirinde Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy orada taýşy ýörüýte sowgat iberdi. Ana hormat haty, ýörüýte hormat haty orada taýş. Kutlaýasy. Diýem Ilymlar Akademiýasynyň sowgaty. Bahran adamlar, sohbetimizi ýene ýola dowam edýäs. Hormatly mehmanlarymyzyň biri bolan Hasy Türkmenistanyň Guruluş we Benagarlyk Ministrliginiň sport klubynyň hemde Türkmenistanyň milli sport oýunlar merkeziniň başlygy Ustat halifalarymyzyň biri Şöhrat Muratguliýew biz hormat bilen söz geçirýär. Şöhrat maňam size hormat bilen külene hoş gördük diýesimiz gelýär. Galyberse size häzirki wagtda şu sohbetimiziň dowamyna orada taýşarda öz pikirinizi belläp geçdiňiz. Şon kun hakikaten bir owdatda biz halifalar ýatlap durmaly. Ýokmany suratda täýi wagt geçdigiçe biz gelecekde ýaşlarym taýýarlamaly. Şol halifalaryň birim orada taýş gelýifine bir öz ömrüne bir örenken işler etdirdiler. Ýaňmy dinledip golen bol bir hatan begendirýärem, boýtandyrýarem. Meştadi esasy var aýtjak bolan adam orada taş gaty dogry belläp geçdi de hem Soýuz watyna haky döwürde işläp hem garaşlyk döwrüne işlemek bir ul tapawdy wata. 1994-nji ýyly ilkinji tapar garaşlygymyz alaýymyz döwrümizde Türkmenistanyň BNTR Sport Bardak Döwlet Komiteti şu wagt dünýäň çempionlary bolanlary, Aziýaň çempion bolanlaryny bir aýrytyn bal geçirdi. Şonu Altmarat Oradyrdyýew bar belli ähli sportyň görnüşlerinden bir şu döwürde garaşlygymyň 2 ýyl dowamyny bir gazanan üstünliklerini syladylar, gutladylar da. Men şu taýda aýtjak bolan adam şu döwürde ilkinji tapar bir bellemeli zat, ýagny garaşsyzlyk döwrüne eýem biziň öz ýurdumyzda bir dünýäň çempionlary, Aziýaň çempionlary döretdi. Biz şu wagt bir şeýler boýsanlyk şu film şu adam bar. Şu hemme Altmarada gowşurulşam, hemme şol döwrüň 2 ýylyň içinde gazanan üstünlikleri bardy. Hemme türgenlerimiň şu sylagylan duran pursady bar da şol alkally. Men aýtjak bolan adam şu wagt çykyşymyzda da men bir belledim de inni garaşsyz bir baky bir tarap ýurdumyzda şu wagt eýem Türkmenistanyň dünýäň çempionlary, Aziýaň çempionlary ýaşaýar diýdim de. Ol bir ul bagtda sebäbi
şol öz ýurdunda dünýäň çempionu bolmagan bir begençli, buýsançly pursatlarda. Ne orataş bir diňe bir futbollu däl, eýsem ähli sportyň görnüşlerini de bir maslahatçy, bir ýaşly halipa diýip uly sylagy bar. Biz gaty sylaýas, begenýäs. Şuňal ýaşlylar öz aramyzda bolan gowzatlar kän aýdylly garşylyk döwrümizde hormatly prezidentimiz şol döwürde gahrman arkadaşymyz umman sportyň geljekde de ösmek üçin ören köp zatlary etdirdi. Sport deshalary biziň garşylyk ýurdumyzda sport toplumlar, çağlı sport mektepleri, stadionlar bilen hemmesi şonkun bir hereketde öden bir aýratyn öz bolşly ýene şol garşylyk döwür ýyl içinde bir 34 ýylyň içinde şu wagt biziň ýurdumyzda bir näçe sportyň görnüşleri boýunça dünýäň çempionlary, Aziýaň çempionlary täzen bir döwretde bil hasan begendirýän faktor. Indi bir ştaýda ýene bir esas aýtmaly zat rataýç bir şu öz ömrüne, döwrüne her bir pursat şu wagt edil salym içinde ýatlap geçýändir. Da gaty çalt geçýär da bu döwür. Şu wagt öz ýadyňyza düşýändir. Men her bir ýaşly bir geçen döwrüni elmide ama ýatlap durýar da. Men hem şu geljekde de rataýç dörejilik işiňizde görýän bir taraplama 30 ýyllyk gabat gelip dur. Şu 30 ýylyň içinde de gatykän işler etipsiňiz de. Men şu geljekde de janyňyz sag bolmagyny, ömrüňiz uzak bolmagyny, biziň ýaşlymyzda siziň maslahatyňyz geljekde daha hem boljakdygyny notasyň belýär. Ana şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň BTR Sport Badak Döwlet Komiteti hem şu çeken rahmetiňiz, ihlasyňyz üçin ýürüýte hormat hatyny oşurmagy haýyş etdim. Mene şu pursatdan peýdalanyp size oşurmakçy. Bolsun, uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, görjekleňizden gowluk bolsun. Ähli gowluklar arda ödýär. Sag ol. Hormatly mihmanlar, mehriban adamlar, hormatly tomoshaçylar. Biz gepleşigimiz ýene bir ýola, gepleşigimizde gatnaşan hormatly mihmanlarymyzyň birine ul hormat bilen söz geçirmek bilen dowam edesimiz gelýär. Biziň indiki häzirki söz berjek adamymyz ul hormat bilen biz Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň tehnik direktory, Türkmenistanyň milli ýygynysynyň baş tälimçisi, ustad tälimçilerimiziň biri Rowşen Meredow we biz ul hormat bilen söz geçirýäs. Baş üstüne. Sağ olun. Men özü gelemde orada taýyş barada köp söz aýdyp biljek öne beýlik başga kärdeşler bilen ul tejribem ýok. Belejek bolýan dadym orada taýyş Türkmenistanyň Türkmen sportunyň halipasy diýip bilinýär da. Ýöne biz aýratyn futbol barada futbolu goşantlary barada aýdasym gelýär. Orada taýyş Türkmenistanyň futbolunyň döremegine, ýagny Futbol Federasiýasynyň 90-njy ýylda döremeginiň uly goşan adam garaşlygymy alaly bäri Türkmen hünärmenleri, Türkmen futbol hünärmenlerini bir näçesini ýetişdiren adam, bir näçe futbol çempionlary halkara ýarşlarda netije gazanan futbolçularyň halipasy bolan, hatta men özüm halipam bolan bir näçe tälimçilere, klublaryň baş tälimçilerine maslahatyny berip gelýän halipa. Şoň üçin ullakan minnetdar öz adyndan we Futbol Federasiýasynyň adyndan özüňizde bitiren işler üçin elmedama maslahatyňyz üçin biz bir hormat hatyny goşurasymyz gelýär we aramyzda elmedama maslahat berip sagdyn bolup gezmegi bolmagy arzu edýär. Rataýç elmedama biziň aramyzda maslahatlaryňyz bilen bolmagy arzu edýär. Futbol bilen atly gepleşigimiň ilkinji sanyny orýaly söhbetleşip arkaly dowam edýär. Biziň indi häzirki söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň pedagog ilmlarynyň kandidaty, ustad halipalarymyzyň biri Bayram Berdiýewiç Bayraýew hormat bilen söz geçirýär. Baş üstüne. Sağ olun. Salam hormatly kardeşler.
Hormatly adamlar, bugünkü doğrudan bir tarihi vaka öz halifamızın o halife diýsek bir hakykatdan da ýalňyşmakmykan diýen sebäbi hem ben de sport ulgamynda hem ılımı urdan şola urdan bize halifaçylyk edip ýol görkezip şunkü çelinde bilelikden işlek gelýär. Orada taşwarada aýsak kän bu Türkmen futbolunda büyük iyi gadyran bir şahsiýetlerin biri bolup durýar. Sebäbi men özüm ýaşlygymy ýadyma düşýärdi. 60-njy ýyllaryň ayaklarynda, 70-nji ýyllarda o Streltsel futbol komandasyna şo döwürlerde orada gelýibi tanımayan adam bolmasa gerek. Ve ol Streltsel komandasynyň topar ýol başçysy. Onuň futbola barardyk da welin ay gelen mihmanlar geçeli on ay oturup ay geliptene geçmedin gerek diýerdik däre. O sebäp merkeze gorosy da sebäp. Şonyanım geçirmedi. Şöyle özüni tanadyp Türkmen halkynyň içini özüne bir tanadan bir şahsiýet, hormasylygy eýe bolan adam. Onun daşynam näme orada taş onun özü sport maşgalasy. Onun iki oğlan futbolist. İki tane agtyzygy bar diýip. Biri sport gimnastikadan, biri çeper gimnastikadan bölüm uja apýarlar. Uja baýraklaryny alyp ýörler ýaşlygyna garamazdan. Onda şuna ezadym ol maşgalasy Züleyha Zayripovna o da bir näme köp ýyllaryň dowamynda ten sport mektebiniň direktory bolup işläp geldi. Ol ýaşlary terbiýelep gelýär, şu wagtda ýaş turgulary. Ne orada taç ezady näme siziň bu fiýlaryňyz seňen çägi ýok. Ne aşatyňyz aýdyp durmaly. Yani esasy men ýa-da belecek adam bizim ýurdumyzda sport östürmekde uly goşan arkaman arkadagymyz. Yani ýoksa sport östürjek bolsak ýurtda hökman maddi enzam binasyny döretmeli bolýar. Şonam ilkinji gelip maddi enzam bördüp beren bize. Uly ýol gözgen bizim beýik halifamyz akakma arkadagymyz durýar. İlki Baturu başyndan prezidentlik döwrüne sportun maddi enzamını binyanı döredip verdik. Bu gün bizim sport östürmek esası yol olup duruyor. Sondan beri esadım onun oğu yerlerine başladı. Oğuların bu şehirçilerin ilatın durmuş yağdığını kovlandırmanın maksatnamasının çeyeklerinde yurdumuzun oğu yerlerine 200'den olarak sport mektepleri kurulmağı, 100'den olarak sport dethalarının kurulmağı, barın sport dethanın durkun teadırmakını maksatnamın çeyeginde meyilleştirildi, şonam durmuşa geçirilir. Şu an hem o yerlerde sport mektepleri kuruldu. Olkanmadı, yukarıda sportun esası, esasının büyük sonundan başlıyor. Bizim çağrım köp bölüğü o yerlerinde. O yerlerinde yaşlar çıkıyor, güçlü çıkıyorlar. Şu an bizim güç sürülerin köpsünü tanıp görsek, hem o yerlerde çıkandırlar. Altıma oradır, defalarlayın. Orada sadece öğrenme alalım, o yerden o köşeden öğrendim. Yani bir de şuradan şert dörtüp verin, şuradan mümkün dörtüp verin, kahraman arkadalık kahraman prezidentinde zağların sağ ömrüne uzak olmağını dilge diyarın, koy onların yaşı uzak olsun, Allah Teala onları öz penatına aman saklasın. Sağ olun. Rahman adamlar, gepleşigimiz ýene orada sohbetler şu arkaly dowam edelim. Hasy Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutyna gatykän ýyllar 15 ýyldan gowrak wagt bäri şol institutymyzyň prorektor wezipesinde halal zähmeti bilen ençeme şägirdleri, okuwçylar, talipleri ýyl hataryna goşup olaryň şu sport älimini awray almaklary üçin ägirt uly işler durmuşa geçiren usta talipalarymyzyň biri Urban Taş Sahedow biz hormat bilen söz berýär. Başlysyň halipa. Sağ olun. Assalamu alaikum hormatly kardeşler, halipalar, ýaşlar. Doğrusu şu gepleşik, gaty o gepleşik, hormatly arkadaşymyz halipa şäherlik bir uly aýdyp geçýär. Şoňa laky doğrusu men özüm hem ýaş wagtym futbolu gowy Streltsel komanda ýörüýte barýardy, görýärdik. Orada taýça çıkışa can körülük bilen seyredýärdik. Şondan beri ençeme ýyllar geçti. Orada taýçyň ýetişdiren şägirdleri bar, ýaman kän şägirdleri. Şoň üçin orada taýçyň janyňy sag bolsun. Size uly üstünlikler arzu edýäris.
Benim özgeligimde şular ýaly mümkinçilik görýän gahryman arkadagy gahryman serdarymyň köp sag bolsun aýdýarym. Oý gahryman arkadagy gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, iýilik ýakşy elmedama rowaj alsyn. Sag bolun. Sağ olun. Mehriban adamlar, ýene bir ýola gepleşigime dowam edelim. Biziň indiki söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Bedenterbi we Sport Institutynyň okuw bölüminiň başlygy, biziň bir hormat goýan ilçinde halipalarymyzyň biri. Orada jança biz hormat bilen söz geçirýäs baş üstüne. Sağ olun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar, hormatly halipalar. Orada sarata söz açylanna biriniň ýa bir hepden ýa bir aýyň, bir ýylyň dowamyny aýdyp tariflap bolmaýar. Sebäbi Türkmen sportuny uly idaralaryň halipalaryň biri. Diňe futbol alman beýlik sport görnüşlerini de tribünler ýetişdirmekde de, ýokary bilimli hünärmenler ýetişdirmekde de köp işleri ýerine ýetiren halipalaryň biri. Men özüm bilim hojamyz bolan Türkmen Döwlet Bedenterbi we Sport Institutyny tamamlap zähmet ýolyna başlamda ilki halipamyz Oraz Taşdan sapak geçmeň moğamçılık işinin inisiatiflerini ilki Oraz Taşdan aldı. Börköden öwt ünlülerini yerine getirip häzirki derejede ýetdik. Şoň üçin Oraz Taşa köp sag bolsun aýtasymyz gelýär. Oň başgalasy Agdeýer bolsun, Görje bolsun, Jan sag bolsun. Elmedama biziň aramyzda şeýip halipa bolup işimizde göýberýän säwlüklerimizi, ýetýän sepgitlerimizi taliplap hemme wagt aramyzda halipa bolup uzak ýaşamagyny arzu edýär. Sag bolun. Sağ olun. Indiki söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Bedenterbi we Sport Institutymyzyň sportyň oýun görnüşleri kafedrasynyň müdiri Bayram Mehmet Kulifa ul hormat bilen söz geçirýär. Bayram molim, söz sizden baş üstüne. Salamu alaikum qadrly halipalar, kardeşler, mehmanlarymyz. Şu wagt Oraz Taýçarda gowy bir ýakymly sözleri, gowy sözler aýtdyňyz. Menem özgedigimde Oraz Taýç bilen işlän döwrümde edil biz hakyky bir halipa hökümini eden kömekler bardy. Bir kal aýdasym ele. Birinji işlän döwrümizden günne işe gelýär, sapaň arasy bolýar, bolyn näme etdiň şo kitaby, näme etdiň Bayram? Gel ýazýanmy, ýazaňakmy diýip iýdäp hakyky şo kitabymyň ýerine düşüp çykmasyna ul kömek eden adam. Ondan başga da häzirki döwürde öz dissertasiýa işime ilmi ýol başymyz köp kömek edýär, bilelikde köp işler edýär. Ya bolmasa da sport ýaşlamaz geçirýär. Ýokary okuw mekdebimizde Türkmen Döwlet Bedenterbi Sport Institutynyň köp ugly sport toplunyna ýaş geçilýän nöwrüne hakykatdan hem halipa hökümine gapdanmyda durda ýaşyna garamazdan. Bolmasa işemkän maşgalasy ýady ýanymyzda durup öwt ünde berip, gowy ýollar salgy berip, inne näme ýaşlar we kafedra degişi, näme kynçylygyňyz we eminlerde ýa başga wagtda diýip habar tutup, şuňalyk öwt nesihatlary berýär. Oraz Taşyň janyň sag bolsun. Aramyzda elmedama başyňyz dik bolsun. Hormatly adamlar, gadyrly futbol muşdoklary. Indiki söz nowbatyny Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň Bedenterbi kafedrasynyň müdiri, pedagog ilimlerining kandidaty, usat halipalarymyzyň biri Tahir Berdiýew bizi ul hormat bilen söz geçirýär. Halipa baş üstüne. Salam gadyrly kardeşler. Salam Oraz Taýç. Men şu Oraz Taýç barada aýdymda Ogdatlar aýdyp geçdiler. Oraz Taýç men gide 40 ýyl goly tanaýan. Oraz Taýç biz institutda okan döwrümizde biziň muallimimiz, soňra institutda men şol Bedenterbi institutyna galyp işläp başladym. İlki işiň täýärlerini Oraz Taýçdan öwrenip ýetigen bolýar. Oraz Taýç bilen men şol institutda 10 ýyl goly işledim. Häzir biz şondan soňra da Oraz Taýç bilen elmedam duşup durýar. Sebäbi men başga institutda işlesem hem Oraz Taýç Türkmen Türk institutyna işledi. Soňra menem başga institutda Telekommunikasiýa institutyna işe başladym. Häzir Oraz Taýç ýene de Bedenterbi institutyna işläp dur. Men bolsa telekommunikasiýa biz elmedam beýleki ilmi iş uğruna da Oraz Taýç bilen elmedam maslahat sorup durýar. Oraz Taýç
yaşları alma çekmekde köp işler ediyor. Sporttan daşgarıyla. Orada taçın sport aleminde görkeden dağıtlar vardı. Onu hemen kovulayanlar. Futbol vardı esasanam. Onun özünü kovulayanlar. Ömrünün şu wagta çelini orada taş 80 yaşak gelse de sport bilen, futbol bilen elmi dam şu wagtam barıp yaşlar geçirenler de futbol isana durup bilen ok. Ökmen barıp şu tayda duruya maslahat bere. Almy taýdan yaşlar taýýarlamakda da, almy ýolbaşçylyk etmekde de yaşlara köp işler ýolbaşçylyk edip gelýär. Bizim özümüz de mine almy iş etdik, goradyk, şonu da orada taýç gapdalmyza sebäbi spordyň pedagog alımlaryň doktory, bedensel ugurundan orada taýçyň özü birinji doktoryna okdyysam ýalňyşmazlyk sebäbi pedagogan spor ugurundan şo eminle. Şoň üçin ýaňa aýdyp geçdi, orada taýçyň maşgalasy özü sport maşgalasy diýen bolýar, mesela ogullaryny tanaýas, futbolist ogullary beýle ki maşgalasam şu wagt sport mektebinde işläp ber, master sport sady bolan hemmesi. Umuman aýdymyzda orada taýç biziň halipamyz häzirem biz bilmeýän zatlaryny sorap durýar, orada taýçdan. Orada taýç näme? Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Mundan beýle işleşmek niýet etsin. Şunun bilen birlikde Kahraman arkadagy serdarymyzy jarlar sag bolsun diýesim gelýär, işlerine üstünlük arzu edýän. Ýakdan tomoşaçylar, indiki söz nowatyny Türkmen Döwlet Bedensel we Sport Institutynyň spordyň medik biolog üçinçilik kafedrasynyň dosenti, biziň bir hormat goýan halipalarymyzyň biri Juma Topiýew uly hormat bilen söz geçirýär. Başlygyny halipa. Assalamu alaikum ey adamlar, assalamu alaikum kardeşler. Hakikaten şun bizim için bir davaralı gün. Şu yığınışımızda bizim bayram oğlumuz, profesörümüz orada taýç hakyny görüň edýäs. Orada taýç hakynyň aýdylanna doğrudan ören yerlikli belirlenip geçildi. İkinci nowatda ol ılım adam. Şeýle de ol amali sportda hem öz üstünlüklerini görkezden adam. Biz ilkinci nowatda bir bellemeli zat orada taýç özüne talapkar. Şeýle de ol yaş alımlara, yaş taliplara, hünermenlere şeýle bir ısınışykly çemberleşýär bolyn. Orada taýça edýän işlerini ören begenýäs, gowanýas. Sebäbi türkmen sportuny aýratynam sportda onuň ören ýakymly ýygy aldyranlygyny köp sanly kardeşlerimiz bilýär. Şonuň bilen birlikde orada taýç ılmy taýdan türkmen jemgyýetindäki ýaşlary taýýarlamakda ören uly işleri bitirýär. Köp sanly ılmy dissertasiýalara ýol başlaýar diýe, ılmy gurunoklara ýol başlaýar diýe. Türkmen taliplerini, Türkmen sportuna gatnaşan tälimçileri funksional taýdan barlamakda, ılmy taýdan esaslandyrmakda köp sanly işleri bitirýär. Şonuň bilen birlikde köp sanly kitaplaryň awtory, ılmy makalalaryň awtory, köp sanly teklipleri berýär. Ýaş hünermenler bilen, ýaş türgüller bilen ýygyderli işleşýär. Kahraman arkadamyzyň şägird halipa şägirdlik ýoluny açyp berelbäri. Ine şunu orada işleyen, orada taşdiytek ýalňyşmaz sportda ähli üstünlükler, ähli adalynýan ýeňişler elbetde orada taýçyň ady bilen baglydyk dogry bar. Şunun ýaly ajaýyp häsiýetler bilen häsiýetlendirilýän hormatly professorymyz orada taýçyň jany sag bolsun, maşgalasy awadan bolsun, durmuşy bolsun, ýene de köp ýyllaryň arasynda biziň aramyzda zähmet çekip öz wagt nesihat işlerini geçirmeklerini tüýsürükden arzu edýäs. Şu portatdan peýdalanyp bir taraplyk bayramymyzyň öňü süýrasyna geçirilýän şu dawara çärede hemmäňe üstünlükler arzu edýäs. Şonuň bilen birlikde şu şeýle bize işlemäge, ýaşamaga, döretmäge, sportda üstünlükleri gazanmaga şert töredýän arkadaly Kahraman serdarymyza, milli liderimiz Kahraman arkadamyza tüýsürükden
sağ bolsunlar, aýdýas, goýalaryň janlary sağ bolsun, alyp barýan işlerini, ilmi-damy üstünlikler hemra bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Merhaban adamlar, indiki söz nowbatyny biz uly hormat bilen Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň häzirki wagtda başa-baş tutuluş kafedrasynyň müdiri, ýene bir ustad halipalarymyň bir öz işiniň käriniň, ýolunyň saýlan käriniň ustady nazar durdy, oraz durdy we uly hormat bilen sözi geçirýäs. Halipa baş üstüne. Sağ olun. Salamu aleyküm. Hormatly kardeşler. Ne doğrudan orada taş barada ne çaýsan yerine düşerim kadýanyny şuýda kardeşleriň bar bir hemme durmuşyny öz göreneşlerini şuýda bellek geçdi. Menem öz gedegimde orada taş halipany bir ine bir 30 ýaşydan owrak bäri tanaýan, okuwa giren ilim 90-njy ýyldan bäri biziň bir ýol başymyz boldy. Şondan bäri orada taş bilen taliplik döwrümden bäri ýegne berip şuňkuny bile işläp öz ondan wene şuýda sport ulgamyna ýa-ni her bir ýa-ni futbol görünüşinde özüniň bir şo derejelerine ýetmegi galy berse-de ne şu sport ulgamyna bile işlemek. Şu halipa şägirtlik diýip ýa-ni kän halipalar bellek geçdi. Doğrudan hem şuňkuny men öz gönlünden wene şu bir sport uğur boyunca Türkmenin milli görüşünün çoklu görüşünün pedagog esatlary diýen bir ilmi temamda gönlünden ýol başym bolup durýar. Şeýle hem bir uly maslahatlary berýär. Şeýle de ne rahat açan ýardam bermeginde ýa-ni oglanlar hem bellek geçdi. Bir şuýda Türkmen milli görüş kitabynyň bu çoklu görüşü hem de şu görüşüň görünüşleri kitaplarynyň çap edip çykarylmagyna orada açan uly ýardam bermegi, ne şuny ýalak bir sport ösürmekde alyp barýan işleri, ýa-ni bir begenýän, buýsanýan bir sport ulgamyna ýeketek bir doktorumyz, professor doktorumyz diýsem men ýalňyş bar. Bundan beýle bir işleşmek nesibesin janyň sag bolsun, görjegiňde gowluk bolsun, başgalarynda awra halipa işlerinde üstünlük ýa-ni halipalaryň belli işinden öwümizde ýetip gelýän bir taraplyk bayramyň emme gutly bolsun. Hormatly prezidentimiň gahrman arkadagymyň arkadagy serdarymyň jalary sag bolsun, görjekleri gowluk bolsun. Sağ olun halipa. Merhaban adamlar, futbol bilen atly täsirli gepleşigimiň, ýakymly gepleşigimiň häzirki pursatyny biz uly hormat bilen söz nowbatyny Türkmen Döwlet Bedenter we Sport Institutynyň Bedenter we sportyň nazariyeti usuliýeti kafedrasynyň häzirki wagtda müdiri, biziň bir hormat goýan halipalarymyzyň biri Allamrat Goş we uly hormat bilen söz geçirýäs. Baş üstüne halipa. Sağ olun. Assalamu aleykum ýakyrban ýurtdaşlar. Şuň gün dogrudan Ustad halipamyz Oraz Muhammed Ataş geldi filan duş geçirilýär. Gahrman arkadagymyz her bir çykyşynda ýaşlary terbiýelemekde halipa şähertlik duşlaryny alyp barmagy bir-de ündöw edip elbidamy tapşyryk berýär. Şuň gün geçirilýän duşlarynyň biri hem gahrman arkadagymyzyň ýol görkezmelerini ugur alyp şuň günde biz öz halipamyz Ustad turgan Ustad tälimçi hem-de sport bodagynda ylmy işgärleriň biri. Dogrudan Oraz Muhammed Ataş geldi häzirki wagtda ilmlaryň doktory, ilmi derejesi bar, professor, ilmi ady bar. Bundan başga da Oraz Muhammed geldi özüniň futbol oynan döwürleri Türkmenistanda tanamadyk adam ýok desek bu ýalňyş bar. Häzirki wagtda da Oraz Muhammed Ataş geldi ýokary mekdebimizde ýaşlary ilmi bätleşiklere taýýarlamakda. Türkmenistan prezidentiniň eglan eden ýaşlaryň arasynda ilmi işleriň dörejelik bätleşigini talip ýaşlary taýýarlamakda, ýaş mugallimler taýýarlamakda giýjetini gündüde dähme çekýär. Men öz durmuşymdan talgylansam, Oraz Muhammed Ataş geldi, men taliplik ýyllaryndan bäri maňa halipa bolup şuň näçe halipaçylyk edýär. Şuň günde de meniň taýýarlan Türkmenistanda mektebeçil çağlaryň beden terbiyesini östürmek ilmi esasly dissertasiýon işimiň ilmi ýol başçysy Oraz Muhammed Ataş geldi bolup durýar. Oraz Muhammed Ataş geldi barada näçe aýtsak az. Benim sportdan peýdalanyp öz halipama Oraz Muhammed Ataş geldi we janyň sag bolmagyny, bundan beýlegim alyp barýan işlerin rowaşlaryny arzulaýaryn. Goý, bize şeýle şertler döretip beren gahrman arkadagymyzyň
arka dağlı kahraman serdarımızın canları sağ olsun. Alıp barayan il yurt behbetli işler elmedamı ravac altın. Sağ olun. Bahran tomaşaçylar, häzirki söz nowbaty Türkmen Döwlet Beden Tergo Sport Institutunyň Yeňil we Agyr Atletika kafedrasynyň uly muallimi biziň bir hormat goýan halipalarymyzdan biri Nurmurat Şarymow söz geçirýär. Baş tutun halipa. Assalamu alaikum hormatly halipalar, kardeşler. Doğrudan hem şuunine biziň ýokary okuw mekdebimiz bolan Türkmen Döwlet Beden Tergo Sport Institutunyň professory Oraz Taş barada aýdylanna doğrudan hem köp ýyllariň dowamyna sport ulgamyna bir halal zähmeti çekmegi, şuun kun Türkmenistan döwletimizde köp sanly muallimleriň, tälimçileriň kemale gelmegini ulu goşandynyň bolmagy biz hasam gonurýar we burada taş hakyna aýdylanna şu ýokary okuw mektebiniň bir aglaba muallimlerine halipaçylyk eden, häzirki wagtda da Türkmen Döwlet Beden Tergo Sport Institutunyň ýaş muallimleriň arasynda şolary bir jemläp şolary öz ünnewlerini berip şu häzirki döwürde şu muallimçiligiň iňçi tilsimlerini ele almakda orada taşyň berýän ünnewleri köp ýyllaryň içinde çeken zähmetiniň bir gazanan tejribelerini ýaşlara geçirmekde, ul işlerini ýerine ýetirýänini bellemek gerek. Esasen şu bir sport bawatyny aýdymyzda, sportyň futbol görnüşi barada aýdymyzda ýaňam mine halipalarymyz, muallimlerimiz bellek geçti. Mine ýurdumyzda futbol ösürmekde orada taşyň bitiren işleriniň ýokardygyny bellemek gerek. Häzirki wagtda ine türkmen futbolçylary halkara derejedäki iri ýaşlary gatnaşýarlaryna dekdüýüniň özünde de Türkmenistanyň ýygyny topardy. Hytaýyň Taýpy toparny ýeňmegi başardylar. Şolaryň arasynda da orada taşyň okuwçylarynyň, tälimçileriniň bolmagy şuun kun biziň ýurdumyzda gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna şu beden tergo sporda berilýän ünfüň ýokardygyny bellemek gerek. Orada taşydy ine şu kardeşlerimiziň professor muallimleriň adyndan mundan meýlegem alyp barýan işlerinde diňe üstünlikler ýaran boldun. Geljekde de biz ýaly bir ýaş muallimlere öwüt ünnewlerini berip ýurdumyzyň da beden tergo spordy ösürmekde alyp barýan işlerinde uly başlyklar ýaran boldun. Bizem şu prototypdan peýdalanyp bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny il ýurt döwlet ähmetli işleriniň elmedama rewajlanma we senmen tüýtürekden arzu edýär. Indik söz nowbatyny Mehran tomaşaçylar, Türkmen Döwlet Beden Tergo Sport Institutunyň sportyň görnüşler kafedrasynyň uly muallimi, halkara derejeli emin ýurdumyzda galibet dünýä döwletlerinde geçirilýän halkara ýarşlaryny ençeme talipler, okuwçylar taýýarlayan, tälim berýän hormatly halipalarymyzyň biri. Inni häzirki wagtda halipa diýsegem ýalgyşmaz, halipalyk derejä baran ustad halipalarymyzyň biri Nural Lollukow. Biz hormat bilen söz geçirýäs. Nural muallim, söz sizden baş tutun. Assalamu alaikum halipalar. Näşun bir Türkmen sportyna bir beýik adam orada taýş barada gurrun açyldy. Näme halipamyz Türkmen futbolunyň garaşlyk ýyllaryna bir döremegini, Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň bir işe girişmegine döremegini kän uly işler eden halipamyz orada taýş. Näme bizem näme içimizde halipa bolup dur, näme gahrman arkadamyz halipa şäherçilik ýolyny uly ünsberýär. O Türkmen sportyna uly halipamyz köp halipalar ýatlandy. Merhum Pelwan Türkmen sportyny öçmejek Altymrat oradur düýfiýatlar geçdi halipalar. Näme bizem şulardan atababadan gelýän, aňyrdan gelýän bir halipa şäherçilik ýoly geljek ýaş nesillere şu institutumyzda öwretýäs. Näme futbol barada aýdymyzda da arada taýşer bir halkara oýunlar bolanda bir işe gelemizde bu näýle oýnar o komanda bu näýle diýip şuň günde de bir halipa bilen maslahatlaşýas. Men özüm futbol goýarýan 10 ýaşymdan eýlek şu Türkmen futboluny ýer döwürlerim görýärdik-de Türkmenistan milli ýygnysyna çaragadan oýnan döwri, Murada Berdidan oýnan döwrüni ýer döwürlerim 2004-nji ýylda Türkmenistan milli ýygnysy Aziýa kubogyna gatnaşdy. Ýer döwürde de güýçli oýunçylarymyz boldy. Näme? Şol oýunçylaram esas şu halipalaryň bir miwasy waýdasy gelýär-de. Näme ýene de biziň Türkmenistan milli ýygnysyna da Tayland bilen geçiriljek duşugyna da uly üstünlikler arzu etýäs. 2027-nji ýylda Saudy Arabistan paşalygyna geçiriljek Aziýa kubogyna da Türkmenistanyň gatnaşmagyna biz jan koýarlar bolup arzu etýäs şol oýunlarda da. Näme? Şolar ýaly halipa şäherçiligi döredip beren
sportun haqqı onları gahryman arkadaşlar ferdarymyza köp sağ bolsun aýtýan gahryman arkadaşlar ferdarymyzyň jan sağ bolsun tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Nähran tomaşaşylar, biz indik söz nowatyny häzir öz döwrüne güýçli futbolçy bolan häzirki wagtda paýtagtymyzdaky Nisa stadionunyň direktori Aşgabat futbol klubynyň ýoldaşy Çar Seydiýew we hormat bilen söz geçirýär. Halipa başçysyna. Assalamu alaikum adamlar. Assalamu alaikum Araz Ataýç. Araz Ataýç boýunça aýtsam 90-njy ýyl ilim işini goram ýadma geldi. Biziň Köpekdağ komandamda. Şu ilim işi bilen biz 90-njy ýylym işledik. Taýinlandyk çempionatymyzda 91 dedi. Şumadam şol ýyllanmada şumada çenni köp futbol baleşikler şumadam ýatlap durlar. Şol ýyllanmadan oýunlaryny. Araz Ataýç şon şeňte sağ bolun. Şu ilim işleňiz üçin futbolu prededinlaňyz üçin ibide beren matlaňyz üçin janyňyz sağ bolsun, işiňiz ogurna bolsun. Sağ bolun Araz. Sağ olun. Indik söz nowatyny Türkmenistanyň Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň uly muallimi biziň bir hormat goýan halipalarymyzyň biri Murat Nurýagdyýew we biz hormat bilen söz geçiresimiz gelýär. Başçysyna halipa. Assalamu alaikum hormatly halipalar, adyrly kardeşler. Her şuun biziňki şuun ýygnanmamyň esasy sebäpkäri pedagogi ilmlarynyň kandidaty, pedagoglaryň doktory, professorymyz Gaýrat medalynyň eýesi Orada Taýçgelli barada Orada Taýçgelli barada aýsak bul giden bir umman diňe bir türkmen futbolunyň diýibini tutujy galy berse de türkmen sportuna uly howolnarlyk edip şu halipaçylyk eden adamlaryň biri galy berse de Orada Taýçgelli diňe bir futbol federasiýasyna däl galy berse de şu owa häzmetkeşleriniň arasynda esasy futbolu gaty ünsürip şunu galyran adamlaryň biri. Men muň bilen ilki esasy 15 ýaşymda kam gaýwana tanaýardym. 15 ýaşymdan soň 16 ýaşymda o wagtky Aşgabat raýonynyň Sasalin kolhozyna merhum kakym Meydan Nurýagdyýew bilen Orada Taýçyň arasyndaky öz dostluk aralygyny bir gurrun döşlükde şular owa ýerine futbol komandasyny döretmek barada bir teklif etdiler-de şular ahyryn şol işlerini amala aşyrdylar. Şol sebäpden hem 1982-nji ýylda Türkmen Döwlet Beden Terör Institutynyň düýünde o ýaşlar futbol demesi bilen baş tälimçilikde de Orada Taýçgelliýewiň baş tälimçiliginde ahal futbol komandasy ördü. 1989-njy ýylda öňkü SSR-iň Soýuz Respublikalarynyň arasynda 2-nji liga 7-nji zonasynda ahal futbol komandasy çykyş edip başlady. Muň esasy baş tälimçisem halipam Orada Taýçdy. Şol wagtlarym benim ýaş oglanym ýaşlyň halipaň tagallasy bilen bize de şol komandada ilki dören komandada oynamak meser etdi. Hawa özü teklip berip şol getirip berik gelin oynaň diýip hawa maradam getirin diýip şoň ýolbaşçylygyndan tälimçiliginde bize şu durmuşa ýetdik. Galy berse de näme 2005-nji ýylda hawa ýene de Orada Taýçy bilen bir duşmak maňa meser etdi. O döwürdäki bir ýedigenli Türkmenistanyň futbol çempionatyna ýedigen topary çykyş edýärdi. Şonda Orada Taýçy maňa gelip özür diýdi. Murat gaýrat et, şu ýyl bir çempion bolalyň kömek et diýdi. Halipaň ýüzüne ýere salmak bolanak gelip ahyryn şol ýedigen toparyna da futbol oynamak meser etdi. Şo ýyl çempion bolduk. Şondan soň ondan men ahyryn Orada Taýçy diýdim. Indi men bir taşlaýyn täbi ýaşlar ýetişip gelýär. Şol döwürden bäri men ýokary okuw mekteplerde de işläp berdi. Owaja Universitetinde de işledik. 15 ýyl kafedra müdür sport klubynyň başlygy. Şol döwürlemede de gelip Orada Taýçdan näme gerek bolsa maslahatlaşyp gerek ýerine owut gündeglerini alyp işleşdik. Orada Taýçy näme
köp sag bolsunlar aýdýan. O jan sag bolsun, maşgalasyna awadançylyk, işlerine rowaşlyk, ýene killer bize halipa bolup gezmegine arzu edýän, galberse şähertlik halipalyk ýoluny açyp beren hormatly gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýan. Köp sag bolun halipa. Mehman adamlar, gepleşigimizde, söhbetimizi ahir bolup çykyş etmeklik üçin biz uly hormat bilen söz nowatyny, has sorsy öz döwrüniň ustady, 6 gezek bombardier futbolçu diýen hormatly adam eýesi Ustat Halipamyz Berdi Şamradow biz söz geçirýäs. Berdimon, Berdi Halipa, söz sizden. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Araz Ataýç, birinciden men aýtjakladym. Men futbol başlamdy. Yarım gorokçu olup oynadym. Soň 1999-njy ýylda Türkmen Türk Üniversitetinde komanda açylanda Araz Ataýç meni görüp diýdi. Sen ýeriň otaýda däl, sen ýeriň hüjümde. Şondan soň hüjümde oýnap başladym. Ne Araz Ataýç meni nemeden şo zatlara bile işläp, bile nemedip çempionum bolduk. Birinji Türkmenistanyň naýbaşy kubugyny ýeýelerdik. Arasda çyşdy köp sag bolsun aýdasym elýär. Oglanlaram kämahlulya, ikinji qakan diýär hawa. Şuňa çenni bile habarlaşýarsam, görüşýärsam, maslahatym soraýan. Arasda jan saglyksy arzu edýär. Köp sag bolun size. Sag bolun hadi. Hormatly adamlar, mehriban teleworjüler. Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň ýolbaşçylar düdüm tarapyndan berilen teklip esasyna taýarlanyp size hödürlenýän gepleşigimiň ilkinji sany futbol bilen aty gepleşigimiň ilkinji sanyny biz hemmemiz bilýäs. Ustat Halipamyz öz döwrüniň häzirki döwürde eýem bir 70 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen futbolunyň howasyndan dem alyp kän şähertleri ösdürip ýetişdirip ýurdun sportynyň ösmegine münasip özüniň goşuldyny goşmak başaran Ustat Halipalarymyzyň biri. Araz Ataýç gelip bilen gepleşigimiň ilkinji sanyny ýazgy edip halk köpçüligi bilen paýlaşmak makul bildik. Elbetde ýalňyşan däldir diýip umyd edýäs. Hormatly mehmanlarymyza, halipalarymyza köp sag bolsunlar diýýär. Sizde alyp barýan işleňizde, jogapkärli işleňizde Allah ýaranyňyz bolsun. Üstünlük arzu edýäs. Kän ýyllar nesip bolsa halipamyz bilen bilelikde duýuz çörek maşynada, toýlarda da, gowgunlarda da görüşüp durmak elbetde has sorsy aýratyn bellemeli. Rowşan Neretfem ýanymyzda otýar. Türkmenistanyň milli ýygnasynyň baş tälimçisi halkara ýarşlarynda da bilejek şol ýarşlary tomoşa etmek halipamyz bilen bize nesip eýlesin. Halipa size de ýene bir ýola köp sag bolsunlar diýýär. Şu wagt il içinde diýilýär. Münasip at goýsak nesillerimize şol beýik planyň ogully ýerlerde ýaşaýarlarymyz hakykatdan hem iýiz goýulsa, öz kärinde usatlyk görkep halk köpçüliginiň özüni gowy tarapdan tanadylsa, geçen ýyllaň sanalmaýa ýöne şol beýik planyň biziň hemmemiz bilýäs Altımurat Tahyryň adyny şu adam agdaýar häzir edil şolar ýaly halipamyza uzak ömür dileýär, jan sag bolsun, ömür ýaşy uzun bolsun. Ýene kän ýyllar şu türkmen futboluny ösdürmekde, beýik işler durmuşa geçirmekde üstünlükler arzu edýär. Galyberse türkmençilikde diýilýär, miweli wagtyň başy aşak diýilýär. Şoň üçin halipaň ýani häzir biz barýas, maslahat soramyzda da, etjek işlerimiz maslahatlaşamyzda da şu pespälik bilen gelinim arkayn otur, näme maslahatyň, näme teklibiň bar diýip diňleýär, gowy maslahatlar, teklipler berýär. Şoň üçin biz uly hormat bilen ýene bir ýola şu gepleşigimizde gatnaşýan hormatly mehmanlarymyzyň, halipalarymyzyň adynyň ýene bir ýola halipamyza uzak ömür dileýär, jan sag bolsun, başy dik bolsun, maşgalasynyň arasyna, şagyjyklarynyň, agtyjaklarynyň arasyna Allah'ım ömrünü uzak etsin. Ini söhbetimizin ahirine halipa, her kim bir umid bilen arzu bilen ýaşaýar. Her kim arzu edip ýaşaýar. Ini türkmen futbolunun geljegini nähil görýän halipa. Ini şu sorag beresim gelýär, şu sorag bilen hem nesip bolsa gepleşigimiz jemler. Silak geleriniz üçin, aýdan sözleriňiz üçin hemme sag bolun. Biziň hemmeňiziň maşgalaňyzda agdybirlik, agdynlyk özüňizden ömrüňiz ötýänçe şu öz işlerinizi özüňizi görkezip, şumal hemmeňizden bir-birimizi tanýap, şu ýagdaýda gitmeklik, meserlik etsin, ömrüňiz ötýänçe. Nesip bolsa diýip. Ona ýanky berilen sorag men özüme de kän berilýär. Futbol, türkmen futbolunyň geljegi nähil görýän, näme edýän?
Kahraman arkadağımız prezident bolandan 2007-nji ýyl beden terbiýesini sport berdi. Häzirki wagtda arkadagly hormatly Kahraman Serdar prezidentimiz ýaşlara känne ýene-de şu nämen ber ýaşlaryň watanyň dayandy diýip sportda da şu ulgamy şu nämeni ýöredip gelýär. Ödüm men şu prezident bolaýanny bir zat geň berdim de özümde bir öz şondan soň umyt garly häzir hem arzu barly men size şonu ýetireýin. Katar döwletinde dünýä çempionatynyň finalyny oýunlary oýnalýardy. Oýunlary görüp geldi çempionat. 3 aýdan soň dünýäň futbol assosiasiýasynyň prezidenti mehmançylyga geldi. Onu hemmeňiz bilýäňiz. Bizim arkadagy prezidentimiz mehmançylyga çağırıp olam geldi. Men öýdüm hayran bir da bar diýip kelle murtda. Indi futbolun geljegi barada şoňa baglap ben bir aýtsak arzum futboly has gow ösür bilýäňiz. Sportun haýsy görnüşem bolsa, netije ýarış. Netije halkara ýarışlar, çempion bolýar, bunu hepsi iýje onun nähili turwanna çyksaň hem ahir netije şotaýda görkezilýär. Futbol beýleki görnüşlere görä birazjyk nemerek sport oýun bolan soň oýnaýanam kän 10 miradan da onu nemedel otaýda hem tarapy birazjyk kynrak düşýär. Biz hemme ýarışlary geçirip bilýäňiz. Halkara ýarışlaryny aýsy görnüşden bolsa geçirip bilýär. Futbol beýlek ýanky aýtşymýarly futbol oýuny azatçy köprek jan koýarlarym kän gatnaşan ýurdam kän final oýunlarda 32 ýurda oýnaýar. Oňa da kän bir seretmen. Dünýäde 6 kontinent bolsa bizde de 5 tane welaýetimiz bar, 2 tane şäherimiz bar. Biri paýtagtymyz Aşgabat, Güllä Wesiýan, birem arkada şäherimiz. Özüme bir dogry maýsam, näme bolsa umydym bar da. Şu futbol ýarışynyň beýleki görnüşleri ýaly ştaýda boýunna finalyny oýunlary alyp Türkmenistanyna geçirse, şonda bizim Türkmen futbolumuz. Hemme vilayetlerde de onu ýa-da demese bolýar. Vilayetlerimizde de bütün ýurdumuzda iýen futbol gowy başlarym diýär. Kahraman arkadağımız hem de arkadağly kahraman hormatly prezidentimizin ýene de bir gada aýtýar. Janlary sag bolsun. Özüm beden terbiýe sporta berýän mümkinçilikleri, rahatlary ýene de men öz göwnümde köp bor. Oňa netijesi zady gitdiçe gowur gowlanar. Nesip bolsa. Türkmen halky hemme ulgan boýunça sport boýunça da öňe jan watanym Türkmenistan. Köp sag bol Halipa arzuwlaryň hasyl bolsun. Halipa size de hormatly mehmanlarymyz, halipalarymyz, gepleşigimize gatnaşan mehmanlarymyz size de enşeme ýyllar halal zähmeti bilen halkymyzyň hyzmatyna bolýan ägirtler şu gepleşige gatnaşdylar. Size de üstünlük arzu edýär janyňyza, o maşgalaňyzda agdy berlik höküm sürsin, agry ýüküňiz awray bolsun. Mehran adamlar, Türkmenistan Futbol Federasiýasynyň gurunamagyny, futbol bilen atly gepleşigimiziň ilkinji sanyny size ýetirmek isleýän söhbetli görnüşlerimiz, video şekillerimiz, gepleşigimize gatnaşan hormatly mehmanymyz Halipamyz Orazataýew Gelliýewiň ömür dörejligi, ömür beýany ine şulardan ibarat. Biz bolsa söhbetimizin ahyryna, ähli üstünliklerimiziň başynda duran Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahryman arkadağymyda, arkadaly Gahryman Serdarmyda köp sag bolsun, namazda diýär, goýulan janlar sag ömürleri zok bolsun, mertebeli başlar aman bolsun, döwletli işler elmidama rowaj alsyn. Ýene gowy günlerde, ýagşy günlerde ýaýlymda diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.